Ömür davası, povest. Birinci gün, bennilikte. Ötün akşam, doğuluk ovama yetip geliyken, düşman giresine düştüm. Mal güylün yalı güylüp, araba attılardı. Gülmatar tarıp gidiverdiler. Onun meş atlıdan sıpmazağıma gözüm yetenine, armağanınızı ölmeli olacak o. Ecemem görüp bilmedim deydim. Stansiyan kol önüne bir sarayı var ekeni. Dağdan ana şoň getirip taşladılar. Urmadylarym, sögmedilerim. Asıl men bile işlerim bolmady. Ay näme etsegem inni elimizdäki adamla diýdiler, näme gidiverdiler. Biza ýolly arabaň larkyllasyna innem zanym sokatanyň ýaly ýenzilip, şeýler ýada aptyryn, ýanym ýere degen dessine uka gidipdirn. Ertir gün gyzanyna ýonnum. Ağzym kendik ýaly gatap, dilim dagam gusgury. Ödüm bir hili şişip mi asıl ağzıma sığmazak kolya. Dağın zarbyna goşorym çiginlenmez deňiç derdaw. Näderim bilmän, saraýyň ortasyna golum maýly şök düşüp oturýaryn. Su berdi ýaýmagy golay goltumda adam garada görünmedi. Öz-özüme, bulan maksady meni aş tuğsuz öldürmekdir dedim. Ölüm diýen erken istat ýadyma düşenni. Bir hili susuzlugum, açlygym ýadymdan çykypdyr. Benim ölmeli bolarym kamlip içim gepletdim. Sebäbi hemişe ölüm diýen zady gözüňe getiremdi. Ol maňa degişdir etmezdim. Entek juda ýaş bolamsoň şeýle bolýan bolmam ähtimal. Şu Thomasda men 20 ýaşym dolýady. Ejem häli şinni ten bolanda Thomasyň ıssasy ýören aýlygan işdi. O waňam üstüne musallat ýenip diýip ýatlardy. Musallat diýeni aýlygan gara ýel bolboly. Asıl ol ýatlama ýal etmändir. Hut bütün owan gara öýlerini ýykan ýumran edipdir. Şondan dost dogry 5 ýyl geçen soňam kakam pahyr murgaba gark bolupdyr. Ejem gaýdyşyna görä. Ol gara öýmüz üçin gamyş ýygmaga kenara giden bolmaly. Arada ejem görüli şonu ýatlap papa boldy. On 5 ýyllar. Inni kakam ölenine ananyp bilmäni ýörenim diýip jigirenni. Gönme olmasa, anha alagadan bir yerden duydan şykaýjak hal bolupdyr. Wah, madarny görüp durmasaň şeýle bolýar diýdi. Sebäbi kakam pahyryň meýdini oba bolup gödötürerim tapyp bilmändirler. Häzir ýekeze ol suw bersediler. Saraýyň gapsy açylyp ölen bir gelýän ýarly. Bir gaba telpek piyada gelýär. Heýmiň irehimi inmezmika? Umyt bilen gelýäni etdim. Ýöneň birinde sapanyşa bilen elindäki dürre gamçyny göremdi. Samsyk pikir kelläme geldi. Bir meni itatan ýaly atyp gidibermesin. Gara edikden teletiniň aýysy burnum urdy. Üstüme awaran adamyň ýüzüne seredip ýudundum. Geline asyl ýaňy murty taban deň duş ýigit durdan etjek. Su berdimedim de gaýtadan ýudundum. Ol ýadymny ýaýban gurup, ellerinden bıkınırıp duruşuna deyip yılgırdı ölün. Bütün göğrü silkinip gitti. Eşek olsan gerek deyip yüzüme aşak saldım. O eli gülü verdi. Asıl koyar yerde koymadı. Durun yerine aran atıp gülüp gördü. Teğrağımda gezmeleyip gülüp gördü. Benim kaharımı yudup lalcim otuyordum. Öz yanımdan yegidi terhoş edip iyi veriptirler dedim. Özüktürdüm. Tomaşa varın görkezegini bildim. Ol yalandan uçundan gülýänem bolsa, gözlerine gam gussagyň biri perwaýsy zat üçin gelmänini aňlatdy. Birden gürküni tappak edip, "An halipa, tursana ýeriňden" diýdi. "Kim sen göwüňe degi aý dahyry?" "Wah, aýagym duşokly diýsene, ene ony häzir ýüpik eter sön we salam, ene kessim, torunny." Aýagym elbet gurşupdyr. Dabanım da özümki däl ýar boldy durdy. Näme de bolsa, aýak üstüne galdym. Ýigit dinni aýna bırak gepledi. "Ennem halipa, sen ýanky men gülüşüm ýar gül. Özüm şeýle bir gaty gül. Şu ara, ha ol da akrarym ýeşitsin. Hani?" Maňa ilki suw berdiýdim. Orýanky perwaýsyzlyk bilen belaň okun içdiýdi. Ýüzüme güräýdim. Şu barmanyda ol ýadyklaýa bilen garnyma depdi ölen şiňgar kan gaýtdym.
Olinni tey yalandan gülmäge durdy. Arkan gaýşyp içinden burgu tutýan şekilde ýüzüni sıtdy da iki ýana ırandy. Şundan soň bir hili gözleri gyzaran ýaly göründi. Öýkünde ýygnanyň ýeli gara uşagyrly ýaly bir zarba çıkaragadan hırsyny işläp ýumruklaryny döwdi. Görsem eňeriň ýokary ýanyndan hatara diýişiň ýeri çykonuzyklar ýataýypdyr. Men oň entekler köşeşmejegini bilip ýygyryldım. Kellämi or depäýmedin diýip maňlymy tutdum. Şo barmanyda ädikleýek kükrегime degdi. Döşüm barıp oňurgamy ýelmişäýdim kädipdir. Bir tellem dem alyp bilmedim. Gark bolup barýan adam ýaly dally gözläp sabalandım. Ahyrym ýüzümi ders gaçykly kirişene sokup düýdük ýatyberdim. Depämde kuyulun guzaşan ýaly şem gelin ýerime depýärdi. Hırsymy diýişläp näler çylajak bolýardym. Ol depip durka bir zatlar diýjek bolýardy. Ýöne men gulagyma ähli zat gabardy bolup eşdilýärdi. Allah bir güzükde alyan köpegiň bardy. Oň haşyllatyny näýsene. Ýene bir talim şey däýse, meneme oňly bolmasam bolman görün. Muňam öýküni agdynyň çykaýdy gerek diýdim. Näme-de bolsa, ýerdim ýarehmi innimi, onu sözünü bilmedim ýöne betetdi. Tor, diýdi. Etme pısak sokulup, süňklerim kilogram edilen ýaly süňgüm zerda bolup durunan bolsa, hyk şok etmänjikdi keldim. Ol maňlynyň derini sıyırdy. Soňam eli paltaly agaç ogry diýen adamyň ennamy düğünden doly gara töňge zanagyrly garap, ine niretine ursam amatly bolur ka diýen gareşine çaryndaş manydy ýüzüme teretdi. Birdenem ýöllüräýmesem içim sowamaz diýip pişirdi. Menem sen men näme düşünüljek diýdim. Bir sözümem oň şakmagyna wagt berdi. Ýaňadanyn topuldy. Asal badyny da ýakamdan tutagadan göwrämi hamirdan gyl sowrun ýary ýerden dartyp aldy. Ölüm däli ýaly gyýgyra berdi. Agam üçün. Şuň üç günyny jaýlanymyda bi gaýratlar. Yaragysyz adam bilen ne işiňiz bardy? Ol ýeziglerini öýüden okuyup bilmedi öýdýän. Aňarsyny öwürlüp gözüniň ýaşyny gizledi. Sen men tanymanaýdyň. Men adam öldürüp ýören nälidim. O maňa tarap öwürmän jogap berdi. Sizi tanımayan barmy? Siz bir topar ganhor. Seni itýara allapdyrlar. Gapylsana. Ol barıp gapdallaky beýjegiň üstüne oturdy. Maňlaryny ýygyna diýrep, dessine içine tygman hamsyp aglamagy başlady. Men dudan aklap oňa goly bardymdy. Sen hem şün aglaýan diýdim. Namartlyk müşün. Seni öldürüp bilmeýän müşün. Biýgüna agamyň ýoly läşini terp gitdiler. Ýönha, men saňa elim udanok. Şeýle boljagyny öňünden bilýärdim. Bizinkiler biýgüna ýara çekmediler. Onda agam kim öldürülmüş? Bizinkilerin öldürmedigine gözüm ýetdi. 3 gün mundan öň bir jele gaýlardan daşladyk. 50 kilometr daşladyk. Onda sen mütaýdan näme işleýän? Ezem görmäge gaýtdym. Fakir näýäsag diýdiler, ýeke ikrary meni gözü ýolludur. Obama ýetip bilmedim, gapana düşdüm. Ol usulluk bile kellerini galdyrdy. Kirpikler göz ýaş edilipdir. Köýde düşüp, küle öwrüden ojak ýaly göreşdirdäki her kyle ugurdaýan gahary derek, diňe naýyn zargam ussy. O birden, adyň kim? diýdi. Merdan. Men adym Sapar. Men jigimiň ady Sapar diýdim. Bolunda näme? Sapar atly gitmişmi diýdi. Ýöne neresejik 3 ýaşyna gadamykdan öldü. Sapar ullan demin aldy. Dünýäde ölýän gitme näme diýdi. Anna mene mertire deň hiç seni öldürürün. Maksadyň öldürmek bolsa, nämeçe gertire goýup. Ol yalan sözleme. Adam pahir üçin birze demem ömür ahir diýdi. Senin nimeni öldürüp bilmersin. Tapar tarfy ýerini galyp häzirlenni göli. Ýene deper öýtdim, gaýgyrdy. Welilik satma. Hakykat aýdýan. Meni öldürmek üçin sen öňürde ganhor bolmaly. Sen ganhor däl. Sen bir ağlanan adam. Senin nimeni öldürüp bilmersin. Sen pelsepeňiň ýany ýok. Sen olmasaňam saňa meňdeş bozgoň bir öldüründir. Dünýäni saýkaýan siz. Bir garybyň ýa-da bir günem günni saýkam ýok. Bir baýlyň günni saýkaýas. Ya senin baý oglumy? Sapar
Yok diyen alamat bile başını yaykadı. Ağın Kızıllara karşı ok attı mı? Yok. Onun hemşin biz onu öldürmeli. Sen Kızıllar hakta baylan aydiyan peltepedini qaytarama. Sen göňüňdäkini aýt. Welilik satma diýen. Bu welilik değil, kulağa sapar. Kızıllar gitmek ýaly her gün oba dökülüp, dulundaky dady el urdulanmy? Çekinme. Bir yerde ikimizden başka adam yok. El urdular mı? Yok. Ağın eline yara verip, hükman uruşmalyk dilenme? Yok. Ağır salgıt salıp, tölemesen yok eder diyenlerini eşittin mi? Yok. Şey diýmedik kurtular. Olar näme üçin sen ağını öldürsünler? Emma baylar. Yankı zatlaryň hemmesini medýärler, beýgunany öldürýärler. Pikir et. Günäkäriň kimdigini göz ýetirjek bol. Sapar. İkimizden bir ýeňi ýoluk. Biz birek tanamasak kim tanasyn? Ýalbarýan öýtme. Men ölümden gorkamak, sendenem. Ol ölümden gorkmaýan bamy. Seret. Zagat garynjazyk näme? Şolam öljegini bilse, gasma bilen. Senäne adam diýdi. Men biraz özüm dürtäp jogap berdim. Men kişilikden oňat bir adam maşgalatyna boldum. Ana şol adam maňa hemişe ölümden gorkýan adama durmuşyň lezzetini bilme ýokdur. Sebäp diýsen, ol her adamda ölüm hakda pikir edýärdi. Eýsem sen sapar ölümden gorkýanmy? Garaşylmadyk sonra sapar alzyratdy. Gorkýan näýseme sen maňa gorkak diýersiň. Gorkamak diýsemem. Wah adam pahir dünýä ikide gelýän ulaýsady. Onda bir gede gaýgysızça ülaýsady bolardy. Gorkýan bolsaň, näme üçin ýeliňe ýaragaldyň? Sen öldürseň, il seni öldürmedi diýem. Sen kimiň bar? Ýumruk ýaly garrynemden başga enne şu dünýäde hiç tadım ýok diýdi. Meni ata-ataryn ana şoň ağysy. Ağın gany ýerde garsa, gabrymda dik otururyn ip halis eňde oturdy. Osman maýdagam gelip, ağın öldüren Kızıllar diýdi. Menim ondan şolara goşuldum. Seni getirin mi atlaryny? Gan hor tuttuk diýip ejem pahyryny nırtdyrlar. Olam maňa bar gitdi öldür şonu. Men gözüm görmese-de iýil görsün. Ağın ganynyň ýerine düşeni diýdi. Özüm gan horyň maslygyny görmäge bararyn ip galdy. Häzirem gözü ýolludur. Ataşkanma şu gün üçkün yarın höllämek. Ýene bara. Ömrüme adam ogulna yaratalym gören adam däl. Şu beher gaçak golup näler bagdalýan göli tey bolmasa eken edil ayagymdy şoklanan ýaly. Osman maýdagada anany ýalylar. Ağamyň ölenden düýne bir habar bolan bolýarlar. Bugünem gan hor tuttuk diýip getirýärler. Yan gaýtmadymdan öň olar maňa şerap içirdiler. Teregem çekdiler, çekdim. Başyma aýlandy. Hut ýerdiň dörlüp barýan ýaly. Ennini ödeme girecek bolýan. Olaň bar arada sen ağaň ardy tapar. Olar sen gözüňi gany öwrenişdirjek bolýarlar. Tapar gözlerini gyrp mar ýüzüme garady. Senin bir zada sorajak. Ýöne ören dogryňdan gelip jogap ber. Gorkudaryny pikir etme diýdi. Eger birden men seni öldüräýsem, soňam sizinkiler gelse, men seni öldürenimi biläýseler, ondan olar maňa nähili jada berilýär diýen. Atarlar. On gözler tegelenni. Atarlar? Hawa atarlar. Sen öz gözüň bile görmän edipsiň. Osman Waýyň gepine gidip edipsiň diýerler. Osman Waýym biziň düşmanymyz diýerler. Şonda näme diýjek? Sapar. Be diýip ýeňseden tüňgertdi. Elindäki söpü gahar bilen şeýnäp başlady. Men o ikirjiňden ýanyny bilip howlukdum. Gowy sen Osman Waýdan ara sapar. Oňa ýerine düşdüň. Hädi men özüňiň beýgunany öldürip başlardyň. Ýene sen dadyňa bir ýetişer. Ýöňüň aýdamok. Birinkiler ağaňy öldüren gan hor taparlarym jeda bererler. Eger bagtymy işläp diýeri garsam görürsiň, edil men aýdyşmaýaly bor. Ol ýene beýjegiň üstüne oturdy. Soňam şeýinkiler näme gaýdyp gelir diýämiň diýdi. Gelerler. Wagtlansa ýa-da çekilirler, gelerler. Te guşga senini bilinki. Daşkendiň güýjüni göýdegine getirsedim.
Maňa bada-bat ynanardyň. Moskwan näçek? Bilýän motaýdy biziň nähil güýjümiz bar. Sapar ne tasdiklady, ne inkar etdi. Ýöne ýüzümden gözüni aýyrman hamala men aýdanlaryma juda geň garan ýaly aňalyp galaydy. Ahir soramaly boldum. Näme bileser etdiňler, anaň okmy? Ol şo oturuşundan üýtgümän. Bir daha wajenjel hasan oturar kamerdan idi. Bir ýeňmete oturmaz. Men şu sözümi ýadyňda bek saklagyn. Bir mahal parahat gowdurmuşda ýaşamyza ýatlardyň. Merdan maňa 1918-nji ýylyň tomsunyna şeý diýipdi öli. Mamle kenlerdiň. Belki men bolmaryn, ýöne ýatlagyn. On gözleri gussa gaplandy. Eger men häzir seni öldürmän gidibersem, onu Osman Maydagyň özü öldürür. Boşadyň diýsem, olar sana akmak diýerler. Olar üçin esasy da sen agyň ölen ölmän näl, şoňa düşün. Olar biýünäni öldürüşine tomoşa etler gelýär. Sapar agyr inkisap atdy. Men dowam etdim. Men diýeri galmasamam. Ýan gaýdyşym ýaly derler. Agyň ýatylajak ýene gadarlardyr. Ýene aýdýan. Häzir mahalyka Osman Baydan ara açtapar. Ol ýerinden turup geldi. Men bir owur suw tapsana diýdim. Sapar geň bir zat eşden ýaly ilkä men gözüme seretdi. Soňam bir gözüni ýumyp depa galan güne garady. Bada bu adam ýeti güne seretmekden ezilen ýaly aşak bakyp. Ba. Edir gözüňde deşip gelýär diýdi. Şo mahalam demirgagtdan epke göğüsü. Onu da niye hilepkek? Yerden götürleyen hoguru götürüp yüzüne urya verin hova yetmen demeyip gidiyen. On sözüne de ders katışıklı tozunum ennam zanına sinip galsık çümyennek madan alıp barya. Sapar ahiri han men rıgapa çıkıp göreyin adamma mı kadiydi. Berdenem angardan gelişi yadını düşön yali. Butna mı onu eşittin mi deydi de. Hemlatıp dergüda tarap gitti. O barsalımdan eli jürdöklük aydıp geldi. Jürdök edil ağadıma tuttu da iç yöne saltırak deydi. Soğuk su ağadıma degenine dünyanın yadımdan çıkardım. Kafanaklap deydim ağalım. Häzir diňe jürdögüň suwuny içmek değil başarsa on tutuşduğunu yutmaga taýindim. Sapar demgäými birden ip gaýyrdy. Gallarsana bir demgmen. Ol jürdög birden gallardy bolun. Suw eňegimden sarkyp döşümiň üýdürin aşağı akyp gitdi. Men orsam häzir onuň bir damjasyny gysgan ýadym. Şoň şünem dökmesene, oňa tutaýsyna diýdim. Jürdökde bir owur suw galaýdy näderdiň. Süňüm sowady etdi. Günün hoguru bada-bat öşön ýaly. Göwnüm bolmasa şemalam tapsalkynjak bolup öýsdi. Özüm dürsem soň uludan bir dem alyp sapara ýylgyryp seretdim-de taňry ýalkadan diýdim. O sesini çykarmady. Men bir eginimin üstüne gyşaryp töwerek syn etdim. Asmana garadym. Dogryma ise men şün töwerek täzeden zan ýerine dönýär. Häzin bäri yere garaşyp duran ýabylar hor gurup kellesini dikkertdiler. Gözüme dupdur gören asmanyny bir görsem gyrgy gaýyp ber. Şo barmanyda golaydak obadan itleriň tedeşdili berdi bolun. Ýög ýanymdan olar şo el ýetmez asmanyna gyrga gaýyp atýan bolsa gerek diýdim. Gyrgy üçin olar üýürmedi bary bir aşyk. Gaýta agy ýany usup ýörüşine belen atyp asmanyň lezzetini ýerdäki jandarlar güýüňleýän ýar bolup görünýär. Adam özüni hemme zatdan ürsem saýtydy. Başarmayan da adyny görenini görüp gidereken. Menem şu mahal yumruk ýaljy guşuň ususyna, onuň erkanylygyny görüp etdim. Belki bir görüpligim däldir ýöne, golum magry oturam soň oňa gözüm gidendir. Garad ýene gitgide saraýyň içi gözüme dar görünüp urady. Kopup sapardan soradym. Siz menden Hasan diýilmekçi. Ol ýaňsyzy ýylgyryp, "Ha, ölümüňe howulgan bolýarmy?" diýdi. Hani elimiň daňytyryp söýsdene. Tapar ýerini galyp baramany çömürtdi. Çeşegiň ölün gaşşak bolmagan. Edil ýeňsiz kurundan otlaryn. Elimiň gurşugy ýadylanna gaýtadan dünýäm giýin edipdi. Tapar garşy taraýyň edenegi agdyk dergüzesine garady. Bir meýdan oturundan soň näme üçin turup dergüze tarapy urady. Onun meş ädim geçip ýene durdy. Birdenem göni ýygyny durundy.
Gelişine de gapdaly ýatan gros şýaryn şöpür tanaparlydy. Elin gurşu ýagyldy gerek diýdi. Daň ber. Ol hamala odun çykayan ýaly ulu arada bilen goşorlamyň daşyny ýüpi 2 ýola aýlap çekdi. Tanıp bilen tünkün arasyna garan hamym gyýlan ýaly awusy baryp ýüregimi ornap gitdi. Adara kow. Men elim ozorda ýalar diýdim. Bolmasa goşuda ýen biraz diýdi. Goşukdan soň tıpıp gaçaýsam näçek? Tapar tetin gatartdy. Maňa halepi oýun gerekdi. Gaçaýsaň bilýäňmi näderler? Şu mahal aslan fiýeti owoz atly ýaragdan dost boly. Bolýar huzurly düşmeli daň bersene. Dergede zygyrla başyldy. Ikimizem gawun owurlugyna gelen ýaly badybat düşürüşip seretdik. Birinji güni çümüre bürünen aýal saraýa girdi. Tapar şu bady bimen ejem diýdi. Näder nülwen ýaýdan? Masla soraýan ýaly ýüzüme hugusary bile garady-da sesiň çykaramyň diýip tapşyrdy. Ol gap diýen ýaly ejetini garşylady. Onyança aýal adamyň erkegin käç halim edip duran ýogunas özem barp ýatan hökmüre wantedy taraýyň şinne bolurdy. At gitiren. Henidem o yer ýutmuşy doglugy beren okmy? Tapar ejetiniň gapdaryny tadanaklap gelişine çağıdan inaý görünmedi. Eje men özüm aýal sakka durdy. Birinji günüň oğlunun tarapyny ýeňse serpip taparyň ýüzüne garady. Tapar neresi şo wagda düýüp getiren nahal ýaly süllüräýdi. Oğlunun borşuna haýpy gelme nirede. Gaýta ejetiniň tezi has jan agyrly çykdy. Ya agaň ar üçin ýeki okuň ysgan ýamyň. Seni bir dögüm şöyle zar etmejek bolup, o neresinden giýje günüz gardanany eýem hakydaňdan çykdymy? Ente o mazarynyň gomy gurany o ahyry. Oň ses sandrady. Ýüzi diýer çykyp ýalraýan gözleri ýaş iýnini de gadaply gaharyň üstüne bassy. Menem pozulum. Ýüzüm aşak salan desime. Saparyň ejetiniň ornuny özejemiň keşbini gördüm. Oram kakamyň agysyna aglanyny edil şuň ýaly bolýady. Eneler hesret çekenlidi. Näme üçin bar bir meňdeş bolýar kalar. Kellem galdyrsam. Saparyň ejeti üstüme awyndyr. O bir zatlar diýjek bolup ýanyma gelen oğluna gerek görmän. Garan görünmesin diýdi. Şo iki arada saparyň alaşdyr ýürme terden görüp galdym. Oň garaýşyndan meňe edip biljek alazym ýok diýen manyny aňdym. Ejet bolsa ýene birinji güni ýeňsek serpip akşamlandy. Özüm öldürürün, yer ýuwdan seni. Men büýenne akyllan alaşaýdym kadiýen pikir bilen. Göskönüň ýüzüne garadym. Oğlu maňa berjek jedatyny saýlaýança, el urmazlygy şert edinip bir meýdan doňup galyny döndü. Şonu da sorok ala saň ýeňlerinden eslaşakda sallan tuturan damarlyk eli tanrap, gelişiksiz atank barmaklary birden ýumurjak bolýardy, birdenem erkek ýadylýardy. Gözlerini akýan göz ýaşly ýyryp, ýüzündäki ýygyrtlaryň arasyny tiňditdi. Birdenem ýürekde gahar şekerden ejizlenmek, onuň süňňi sanra urdy. Edil bir aňzak goşda suw gaçyp, gark bolup barýaka, kenara çykylan adamyň bady. Ol gözlerini ýumyp ýarandy. Soňam eti gany azalyň gowry dayanjyny ýitiren ýaly zalka özüni goýberdi. Kelle ýeri etmäke, eller toprağa diýre bolmagy ýetişdi. Oňadan iş tapar ejetiniň egini ýapyşdy. Eje. Ene özüni dürteýän şäde geplemedi. Gasyn maňlaýa burçak derýänni. Appak ýüz ag eskiden enaý görünmedi. Süzülen gözleri bir ýoly agyp döndü. Tapara seredip eýmen çykyrdym. Näme dursun? Ýüzüni şemara tarap bir ýur ahyry. Oňa şeni ejeti biraz özüni dürteýän eken. Oğlunun üstüne gaýgyranyma kemsinni mi näme tapara eýmen çykarap, durma beýdip. Öldür şonu. Gaýgyrtma diýen idi. Ennon gözler maňa da, oğluna da sowukluk bilen perwaýsy garady. Öz ýanymdan o maňa beriljek jeda iýine gany tomaş etmek üçin öňürti ähli duýgularyndan zda düşmegi başaraýdym kadydym. Ol söwdäýiniň sypatyny bir äheň bilen tamrady. Perdende ak süýt beren ellem hapagana bulunmasyn. Muny sen öldür oğlum. Özünem agyň öldürüşdir ýaly edip öldür. Mahslygynam ýygnama.
Bu dünýäde dogdoga barjak gorkuň ýok. Goý enesi gelip maslygyny görsün, daha da peryad etsin. Inni näme dursun? Men garadaşy döndüm. Bir yaman yeri, yeni ejem pahir gödöňme geldi. Şu zatlardan onuň bir habarlygyna, her näme dogursa begendim. Tapar ýüzümden gözüne ayırman tapançalyna el ýetirdi. Onuň sanraýanyny göremde ölüsüm gelmedi. Hudaýa şükür, o döw talap däldim. Oňa deňeç ejeti ýerini galgadyp, "Dur atma" diýdi. Tapar şu wada tapançalyny ýerine saldy. Ene maňa öýlendi. "Batyr ýigit, aýt sen maňa. Men oglumyň näme ýadygy bady? Yalan söýleseň Hudaýjan sen diliňi hogursun. Näme laglaşdyň ýa ýeýem? Ýeýem hasan Hudaý diliň soguraydymy? Men oglumyň tüpeň oýnap, mesli edere ýeldegmänni. Bir dögüm şöre üçin neressem dünýäň tagamyny dağıtmady. Ya siziň duurly ötmän oturun uýaňyzy dawa etdimi? Şu sebäpden oglumy öýlenmäke öldüräýdiňizmi? Ýöne o kişi maşgarasyna gyýa gözüre garan näler? Tapar durup bilmedi. "Eze bet etinni" diýdi. Gaýta ejetime ujarly. "Ýok, bet etmän oglum. Bular ýadyk söýlerdiler. Osman maý gelip bize goşulýanna oglum ýok diýipdi. Bardat men ýadymda ahyry. Bize goşulmadan seni öldürerler. Olar äzit mäzitdir diýenne oglum, men olar eden ýamanlygym ýok diýipdi. Baý hemlatyp, sen gorkok, ene moglu diýenne neressem, baýlygam saňa gerek dawa jenjelem. Baý, maňa azar berme diýipdi. Şondan 10 günem geçmäkä oglumyň maslygyny dugulma getirdiler. Osman baý ertir gelip, olar ýeka çykany şeýdi bildirip ýörler. Bize goşulan olsa beýle zat bolmaz diýdi. Siz onu odun satyp gelýäkä. Şäheriň ýoluny öldüripsiňiz, namartlar. Beýle kelle keder bolsaňyz, ha Osman maýdan diýensiňiz bolmadymy? Siz bilen gahanyna pyşak bolýan şol ahyry. Ol hat iler süýüşdi. Demi ýüzüne urup gitdi. Oglum, atma muny. Ýagmyrjan ne sebäbe uray öldürün aýdýança, men muň tenine ene şu temeni dürtjek. Ol elini şu wada bürünjegiň aşagyna sokup, toppusynyň ýüzüne sermedi. Temen tapan dessine. Hamala bir elini tutaýjak gali, badyna şigilimiň ýumry etine 2-3 gaýra sünüşdi. Ine. Agyra gözümi yumdum. Yine temen gaýta sünjiljek gali ýüzüme sıttım. Näme dogursa sapar ejetini çekip alypdyr. Men oň janyp baýdyan söýlerini eşitip gözlerimi açdym. Eze, baý yalan söýleýän bolaýmasyn? Kim näme diýende näme? Oglumyň gaýdyp geljek many ýok. Ähli adam gözüme gan hor. Inni eneleňem göz gan bilen öwrenişip barýa. Ol soňam öýdaýdan sözüniň dogurlygyna şüphelenen ýaly. Çigirimden akýan gana seredip geplemän oturdy. Seretdigiçe oň sowukluş nazar ýütgäp, ýüzüne enelere mahsus mehr duýgusy dolanyp gelýännek boldy. Men tenime düşen uzypsuz ýaranyň azaryny paýlaşmagy küýtüýän görnüşdi. Gatagyrýamy diýen torul nazar bilen ýüzüme garady. Şu portretden oň keşfi maňa başgaça göründi. Ol aralyjy ene däldi. Men saklaýjymça ansana ýüregi aguýan enedi. Oň şalrak tanryan eli. Ders gatşyklygymy iki ýana serpi urady. Ders gutorup arasy topraw görünni, barmaklar yer gazdy. Gasymyna gysan gumuny men gançykan şigirime tepdi. Men taňryl kazan ene diýdim. Ol derçigen gabaklaryny galdyryp ýüzüme seretdi. Men ýaň sözü ne hile häňde aýdan biljek bolan bolmagym ähtimal. Men oňa düşündirjek boldum. Ene, bar sen öýüňe git. Eger meni assalar, tüpeň sesen öýüňde deşderdim. Ýöne tüpe ýekije soragymma. Ejem gelse, galyp saat aýdyp ýüregini agutmaň. Ondan pakyryň dünýäde ýeki ikrary men. Sen ogluň bir pukara ýigide ok atdy. Şoň şünem öldürdiler diýbersinler. Oňa ancak many ýokdur. Häzir maňanynmasaňyzam, o gelip men oglum pukara ok atmaz ýer görün. Bar ýeňiz, garene, hüýem unanarsyňyz. Men ananjagymy näme bilýän? Eneler biri-birine ananmasa bolmaz ahyry. Ol ara çaň içinde bir gysym bolup oturşuny. Birinji güni çümürüp hüngürdedi. Wah,
Ene görgüller. Birege düşünjekler. Ine siz düşüneňiz ok. Ondan yalançyň uruş tögüşem yatanok. Biziň saçymyz siz dirarly agarya. Ömrümiziň gysgalygam dawa jenje dirarly. Yalanmış meýtem? Ene badally. Hut sıkılan göwre ulup barýany dönni. Enelen wesiýeti eýtemde bolsa, birek öllerim ýokmy? Gurbany boldugum, gogun ýetimiz üçin näme sebäbi görä bizi ýazgar ýaka? On ulalan gözleri kiselli. Göwresi ýene ýygylyp barýany dönni. Geljek ýazdy. Ýagmyrzany öýörün tamammady. İr günümi ýygnap toý berjekdim, gaýta oňa derek patasyny almaly boldum. Ey Allah, beterinden sakla mene. Ömrüme ağla götürmeli boldum. Enaň bokurda boldy. Men ömrüni ağla götürýän ýeketi derlidim. Meni köşeşe öýtdim. Gaýta ol jan agyrlygy ýygyrdy. Şonu bilýän bolsaňyz näme diýip tekgeden zok. Biz sizi şu hesretden dıyınlaracak golyat ene şoňa düşünün. Bizi hesretten dıyınlarmak şu sadagasy bolduğumyň işidir. Sizinki biziň ýüregimizde artykmaç hesret. Sebäp siz Allah geňeşeňiz. Ol elini dıyına söýgü dedip aýak üstüne galdy. Men onu boýdan maşa ýynladym. Nefsim agyrdy. Her ki ýanyp gelişine ýahilli, häzir nähili. Edil bir owady sönüni gara töňgen wady. Ol turşuna gidivermedi. Ejen pakira haýpym gelýär. Görgül dady perýad edip oturunur diýdi. Ejem men eli düşenim bilen ok. Ene maňa ýoğuz garaýyş bile edip şeýle diýdi. Enelerdiňe eşdeni, ýa görenini bilýän rüýtmäň. Perdendiriň başyna bela ýinenne Izrail olar ýöňünden habardar etmek üçin öz arbakçylaryny ýollaýarmyş. Ýagmyrzanyň getirilen güni ýadyma düşýär. Gün örtän erbet gara batyp oýandym. Aditen baýguş garaýymyzyň tüýnüne oturup keşerlik hakýamyş diýen. Kogoýunla diýip gowsunjak bolsam, tey bagrym ýerden garanok. Haram guşuň tezi henidem gulawymdan gidenok. Wah Allah jany şo guşuň adyny ýitirýärdi bolmaýarmy? Ýer şoň bile dünýäň bela beter guturaýarmyň. Ene uludan diýmen aldy. Ene kybir häkiýöne gögünürdi. Sapar ýezetiniň ýagmyr ýatlap gaýtadan ejirlemegini islemedi diýen. Derre oň ýanyna bar. Baryn öýe gaýt eze diýdi. Ene äse 3-4 ädim edenlerdi. Birden bir zat hakydan gelen ýaly. Hany durly oglum diýip maňa tarapy öwrüldi. Soňra meniň gözüne aýyrman ýüregindäki howsalany ogluna aýtdy. Ýalňyşyp bide başga bir beýgunany görkezden olaýmasyn. Osman baýa aýtdy şunu. Sapar badybat jogap berdi. Bolýaja bolýa ýör. Olar gaýdyp kelamagy söz aýtman terkeşip derguda tarap gitdiler. Saraýyň içinde adam gara görünokdy. Günüm gijip barýardy. Saparyň gaýdyp gelerine garaşdym. Dogry emassam, olaň ýanymdan gitmegi men ýüregime ısır urdy. Men häzir aşlykdan, tuğsuzlukdan beter yekelikden heder edýärdim. Garşy derguda heder edýärdim. Ýöne sapar görünokdy. İkinci tutsaw. Öýlenler. Ýegini bir ýaşatarly saldat bir jürdük suw bilen el ýar şöreği öňümde goýdy. Soňam tüpeňini eline alyp haýbet bilen gulagyny gaýtardy. Hamala men sypynsam ýazdyny beräjek ýaly. Golumyň daňasyny çöden soňam ha gapdarla tüpeňini gedede durdy. Ýerikindiler. Ýanyma ikinji tutsaw getirdiler. Ol ofisier ýegin maşynady. Göýük gimnastiýor kozy bir neme solup akşarypdyr. Kemerlen pagonyň ýeri Matahut öz renkine zolak kulup bildirip durdy. Onuň maňraýyny ýeren saçlary şar garady. Ol golaýymda aýak çekdi-de. Edil bir meni şu taýda günne görüp ýörünnek perwahylyk bilen etdi. Agzyny açyp süýjüp parlady-da. Wey diýdi. Ýüzlagam kokoşup durdy. Gawaklaryň pök görüp duruklarynyň renkim öçügüti görünýärdi. Ýöz ýanymdan "Seňa udyň gijany ukuzy geçiren urdan gerek" diýdim.
Ýöne ýüz gözüne göýgürün ýa şişen ýerini görmedim. Öýleriniň kolan soň urmazak bolýanlar diýen pikir kelläme geldi. Ol häli saparyň oturup giden beýjeginiň ýanyna bardy-da, menden ters tarafa ýüzüne öwürip ýanyny ýere berdi. Göwnüme bolmasa onuň uka teşne gözleri, eýýäm ýumrun ýaly hor şekerine garaşdym. O weli yekom zanna, eliniň daňasyny üdäjek pähelwan sypatyna eginlerini ýalyp gerinni. Bedeniniň gurşuny ýazylyp zany aram tapan ýaly. "Ya bir Allah" diýdi-de, başyny egdi. Gaýdyp gymyrlamady. Onu getirip, innem onun meş ýadym gapdarla dikil galyk duran sypar sar sallat. Birden aýaklaryny taýyl gedip tarpladyp gygyrdy. "Uklamak gadagan." Men afseriň türkmençe käýini ýanlaşdym. "Ýürmesene." Sallat ýene hemlatdy. "Geplemegem gadagan." Afser öýle aýdan sözlerini salladyň düşmeýänliginden lezzet alýan tomoşa bile güldü. Başyny gallyryp, "Sen näme jewleýän gürjü" diýdi. Sallat tüpeňini şakyrdyp 5-6 ýerdem öňe ýördi-de, hasam gaty gyrdy. "Geplemek gadagan diýen." Afserim kim oturmady. Ýene bir gezek gaýtala, ol bilgeçden öňe ýygyranyp güldü. Bugün bolmasa ol bir hereketlerini diňe ukudan asylacak kolup ýedýän ýaly bolup görünýär. Şo mahala stansiýa tarapdan ýat mukam eşdildi. Saldatym ofitserim testlerini tappa ketdiler. Orkestrň salýan mukamy agyryk hem ýürek gasgyn bolan soň saraýyň içi hasam tukat görünýär. Saldat şokunup, "Jenap polkovnigiň aýaryny jaýlaýarlar." "Biçare Maria" diýdi. Bir de garap hem iýgenişlik hem gaharly dowam etdi. "Hemmesine de wagşylar siz günäkär." Ol ümsüm durup ýas mukamyna kulak assy. Başynak papagyny ýerine aldy. Soňam burnuna salyp ýüňürdedi. "Görsene adam pakiraňyk barany. Onuň syanyň gözüň tokoýlaryna ýeňe goýup berilmeýän eýjejik synan. Görhän ha, taňry gargan şöllügüme garylyp gitjekdi. Ey Hudaý, zanymyň alsaňam öz topragymyzda lagary." Saddat gaýtadan şokunup, polkovnigiň aýaly üçin iň soňky borjyny berjaýdan soň, göwüni aram tapan ýalyna tüpeňiniň nilini bir tarap gelip durdy. Ýas mukamy gitgide daşlaşdy. Ümsüm oturan ofitser "Maria" diýip ökün şöyle başyny ýaýkady. "On kaddy kamaty henidem edil jany diýip gözüňimde dur. Oden tek duraram." Saldat Mariýanyň ölümine duýuluşdy diýenler diýip düşünýärdiň. Hesini çykarmady. Men çekinirek ofitserden soradym. "Seni tanıýanmydyň?" Men şu taýdanlygymny oň ýadyna düşen ýaly gaňaryp ýüzüme garady. Başymdaky gatak tüýlüji kelpegimi, solak sallat gimnastiyorkam üstünin ätýäz üçin geýen ýuky sal dowanymy, aýagymda gödüňizi batýan kam aýraýy syýndap. "Sen ýöne köýür daýhana bolmalydy. Günäň näme?" Gadallardan. Ol istoglayan ýar ýüzüni sıtdy, düşünekli. Ýene bir tarym oýlanyp oturan soň togarmy jogap berdi. "Bimeň eden işim bolmaly." Men onu öldürdüm. O henidem sal eşdilýän ýat mukamyny diňlejek bolup sözüni keten ýaly. Başyny aşağı salyp oturdy. Soňam tukatlyga çydamadyk şekilde birden başyny galdyrdy. Hammala öz pidasynyň üstüne abanyp, oň ýumulup barýan gözlerine gajatly heredýän ýaly süňgün sanladyp güldü. "Bilýärmi näme?" diýdi. "Rusiýanyň tokoýlaryny aýagyna tiken bataýmasyny ýylýan diýen eň soňky giýjesini maňa bagyş etdi." Ol özünün göwüni hoşalla, "Ýerimiň näme diýersiň" diýen manida sallat seretdi. Sallat gaýtadan hemlatdy. "Gülmek gadagan." Ofitser hösçekligini tutdy. "Gadagan diýen." Ol ýene güldü. O gahardan ýaňa sarja murtlar taýyl gedip gymyrlaýan saldatyň tüpeň günlüğini göterip üstüne abananyň gypyny etmedi. Oň içi ýanypmy ýa sallatyň jany ýaksak bolup gülýän biler ýaly bolmady. Deňe şu häzirki bolup oturuşyndan lezzet alýany salim etdi. "Men näme gülýän" diýdim. O gülküni tappa ketip, "Menmi?" diýdi. "Bu zatlaň saňa ne dahaly bar" diýen manida ýürümeşiň erli. Soňam sallata garap gepiledi. "Eger men onu öldürmedik bolsam, Teň jenap polkovnigiň täb ömrüniň ahyryny deňiz. Onu ödüne wepal aýal öder ýörerdi. Düşündiňmi?" diýdi. Sallat onu ýakamyza seretdi-de. Baryp taýagatyň meýdandaşlykda oturdy. Ofitser maňa tarap öwrüldi. Oň ýönüne buýsanyşly ýylgyrymy gördüm.
ol hamala lezzetli tagamyň başyna baran ýaly işdämen görledi. Sen ömrüňde eýlejik diýen maşgala ýanaşyp gördüňmi? Ýok. Akmak, ýene ýaşaýanam diýjeksin. Yer sen ondan gürrüňe düşünjek manyň wamy diýdi. Ol gögün söýür sebetdeşine duşmanyny ýökünip ýüzüni sallady. Men badabat oň derdine düşündüm. Ol oğudun ayarları bardy gürrüň etjek bolýar diýeni, bisle häzir ýürekde gaýy kesrete bir az ýatdan çykarmak üçin gerek bolanlar diýen pikir kelläme geldi. Dogry aýtsam, menem onu dinlemäge teşnedim. Ýöne bildirmezlige urupdym aýdym. Ýogsa onuň ayarlary babatyna hasam magtanmak ähtimally. Üstümden gülse bilýärmiň. Hini diýen hiç men gyýy birini duşup pynhan saýdyşan adam däl ahyry. Ýöne şundan soň onuň bilen ýüzbeý oturmak barha maňa ýokuş degdi. Kesesinden garaňda ol bolay temenden 4-5 ýaş uludur diýip saklaýmaly. Emma öli men öňümde müň güdörden başyny alyp çykan, men ýarlary oglanyk saýyp ýören piýada oturnak görünni. Onuň her garaýşy maňa güdap ýamany berýärdi. Sebäbi diýsen, her bakanly ýüregimde girdiň bir pikiri berip, şo pikiriň dogurdygyny ýa telekdigini ýüzüme aýdajak ýalyp durdy. Ol birden cehenneme diýen maňyda elini tilkip gulak asdy. O kellesini bir ýana burup, egini bilen gulagynyň aşagyny gadady käýinni. Awşam düşen bolsa, ene şeýbinden bizar petiň çıkarar. Ikimizin bir yerden diýirip söýmedi Hudaý bilýär. Ikimizden bir taňry gargan adam. Oň şeýle men taňa gadyllymaýyn. Senem maňa ak diýme. Raşýan däme? Onu sen maňa bir zat düşünür. Anha gadyllar erkek bilen aýallar deň bolmaly. Şoňa sen özüň gurnan ýamyň. Men badabat jogap berdim. Anan ýa. O köşeşdimi gaýtamy ujally. Nädip? Nädip diňleşdirjek? Oňam bir nädip bormy? Men söz tapman tägindim. Diňleşdirmeli götürsem. O ýylgyryp başyny ýaýkady. Ýok. Sen bolşevikliň urýar onu. Sen ýöne apaň saýyp goýaýaňdy. Onuň akylly boljak gurşuna gaharym geldi. Sebäbi men bilýän. Aýt bilýän bolsaň. Men barmak wat sanadym. Ayarlar urmalylar, söwmeler. Iň esasam gyýdar satmalylar bilýänmi? O ýene köşeşmedi. Sen gorsiýetde bolduňmy diýip sorady. Ýok, men boldum. Maňa gulak as. O ýerde gyýdar satan oklar. Paşa mahalyna satan okdular. Sen Paris diýen şäher eşitipmidin? Fransiýanyň ha Peringstanyň paýtagty. Hawa eşitdim. Eşden bolsaň, eşdendiň. Ýöne o taýda nämeler bolýany bilýän närdin. Maňa gözü bile gören adamlar aýtdy. O taýda aýarlar urýanam ýok, söýýänam. Aýnadypdyrlar. Olar meýerlerine gulak asman edenler edip ýörüpmişler. Aýarlar näme derler diýen? Jelepçilik bolardy. Peringstan burjuylaň ýurda ahyry. O ýerde bolşewikler ýok. Sen yalan sözleme. Men beýle sözleri aýtsagyma o düýbünden garaşmadyk golar şemeli. Ýakymsa ýylgyryp bir dem ýüzmeçiň ýerli oturdy soňam. "A sen burjuylaň kimdigini bir bilýänmi?" diýdi. Men höwes bir jogap berdim. "Bilýän." Olar baýlar. Olaň her oňan meş aýarlar satyn alýarlar. Bir taýyň baýlaram şey diýerler. Gadyllar bolsa, diňe bir gezek öýrenmeli diýerler. Satyn almagam gadagan eýsem, sen kakyň ne saýaly bar? Oň ýüzüne näki, ýaňsyzyjy ýylgyrma ýüm ýok boldy. Her sözüne ähmiýet berip gepledi. "Tüketsene. Maý tapsaň, bolşevikliň edberýän." Men oňa şö diýmäge mejbur edenim bolsam, aýarlary deňleşdirmek babatyny oňa degeli jogap tap bilmärme ökünýärdim. Dünýäde entek ondan az ýaşap, az görenmek gaharym geldi. Wagt menem orsiýetde bolup göräýin bolsam, häzir oň gaýtyp bererdim. Dädini kalaýyn gerek ýeri. O bolan bolsa oňa men ýaly ýögsel jogap bermezdi. Oň aras aýdýan ýalan hödýän dädini kalaý badabat bilerdi. O mehrem adam bilen baglanşykly wakalar bir saly meni özüne bennetdi. Eger şu arada alagadan oňa gurrun beri bersem, o diňlermiki? Näme üçindir? Men häzir füji atlamary bir nätan şu adamdan gabanynym. Olaň diňe maňa degişli iň gymmat bagada tökmünni, diňe men kalbymda galanyny kem görmedim. Eger häzir o wakalar ýatlama pursat bolsa, göwnüme bolmasa,
Olardan garşydaşyma gaýta ol bermäk güýç taparyndan ýakymly umyt kalymy gaplawaly. Däden Nikolay duşan ilkinji günüň hiç mahal ýadyndan çykmata gerek. Bir gün ejem kemi öýde türkak daşarda oýnap ýören oglanlar ylgaşyp geldilerdi. Size ors gelýär diýdiler. Zöwgi yerimden galdym. Gelmäke gaçaýyn diýdim. Oňa deňiz kapyda baş papakly adam görünýär. Ejeme bu kulup oturuşyma ogrynyk bilen oňa seredýädim. Ol çalgyrt gepläp, ejem bile türkmenlerine saglymanlyk soraşdy. Soňam düşüň üstüne geçdi-de, öňünde oýlan şahy edil türkmen adam reýaly howlukman gaýtyrmaga oturdy. Meniň dolmuş ýüzüniň sarlygyny geň görmedim. Meniň gaty geň gören zadym, oň gaşlarynyň saçynyň sarlygydy. Gözleriniň orada gömgöklügidi. Näme üçin biziň hemmemiziň saçymyzam gözümizem gary, ama orada başka renkleri. Ya ors bolan üçin şeýlem kädip pikir etdim. Şo mahal obamyzda meydan ağa diýen garryja adam vardy. O biziň oýnap ýörenmizi gördügi bes ýanymyza gelerdi-de hemmemiz daşyna ýüşürip oturardy. Özüm Bismillahirrahmanirrahim diýip töwür galdyrmaga başlardy. Bizim ara galmagy bolup onuň aýdanlaryny gaýtalardyk. Ýadyna ýagyş ýagmasa, o biziň her gün ýygnap Allahan, ýagyş ýagdyr diýip gaýgyrdardy. Biziň ýaly biýigine şagalyryň dilegini Hudaý basym eşdermişdi ýadylar. Ana şol meydan ağa biri hemişe ors görseňiz gaçyň diýerdi. Olar bir ýok etmäge gelen kapyrlardyr. Golelerine barsaňyz, olar siz jehenneme alyp gidip Ezraýlyň eline bererler diýýärdi. Olaň nanyp çaý içlerim adam kamiň diýen näler diýärdi. Ýöne öýümde gelen orsun bir ýaly çaý gaýtaryp käte uýup içini görende, dogrudan geň galdym. Ýöne ýanymdan muňa kakam da uýurdaýdym kädidim. O maňa ýylgyr seretdi-de, kel bäri kel diýdi. Barjak gumanym mäme. Ýönküden mete ejeme gysmyny sürdüm. Ejem men gorkýanymy kimse bilse-de mihmanyň göwüni şiýenim kädiýän. Göwün sürägeden töwellätdi, bar ulum, ýadyrgama. Eger gymyrlamadym. Şo mahal meni güýç bilenem ejemden aýrar ýaly. Sähel gassa bertere men gurup aglajakdym gülün. Öz aýagym bilen ýatan şu adamyň ýanyna barjak däldim. Barmazagym bilen soň o jübüsünden bir gysym ak nogul çykaryp uzatdy-da allydy. Alman ýere gaýta elime giddim. Göwnüme elimi uzatdym goşarymdan şappa tutaýjak ýaly. Maňa häzir onuň bir halta füýjüsinden daş çykyp gidenim müň paý gowdy. Ingolmany ün sürmän oturaýdy bolmaýarmy? Men onuň gaşy ýalpyllyk papagyna, kiterinde katara oğdan iliklerine sýnedi we kepden çykardym. Ahir orsun uzadan nogullaryny ejem alyp berdi. Alan wadyma. Oýturuklap öýden çykdym da dut kaçdym. Şonda bile gelen ors däde Nikolay bolmaly. Nikolay däde, öňden kakam tanýar eken. Kakam olar telim ýoly şöllen oğdan ýygyp getirip beripdir. Gaşymda oturan ýatanyş bir salyndan köşeşip ýene gürläp urdy. Menem hamala oň aýdýan zatlar öýüme dahilsiz kişi bolup gapdala garap hiňlen boldum. Bolşevikleň akmak därligini menem bilýän. Bilýärmiň? Orsiýetde näme diýerler? Siz deň hukuklusyňyz diýip aýallaryň eline pil berip ýer galdyrýarlar. Tüpeň berip adam attyrýarlar. Agşamlyk bolsa. Agşamlyk näme bolşevik bol gorjuy bol. Ýorgona girseň baýlyň bir meňde şerkeksiň-de. O görgülleri aýallaryna ulanyp kepden çykýarlar. Gördüň gerek? Olar ýene şo ýönküje aýallygyna galýanlar. Bir ýöne hiňlenen ýarlar, mesele göz ýetirjek bolgunyň. Şundan soň ol hatam arkaýynlaşdy. Gerinni. Dawada menen ürüssem çykan kişi bolup, indi öz-özüne gur berýän ýar howlukman dowam etdi. Aýallar oňly bolsa, onna men şu ýerde golum bagly, ölümme garaşyp oturjakmy? Odamdy. Oňdymmasy men başyma huppat bolup ýenni. Birden ol oturup menen ýene bir meseleň jogabyny talap edýdi. O gaýtadan ýüzüme garady. Ýene başda jogap diýip hopukdum. Wah, şu mahal saldat gelip onu ýanymdan alyp gidäýdi diýedim. Saldat henidem düňderli oturýardy. O men sallaty seredýänimi gören nesine o diňe erkek bolan soň gynanýar diýdi. Sallatyň gözüne bilýärmiň? Mariýany ýahil görünýärdi. Ellerine gelse
Başköz paherler onu diğerini yutsoktular. Ol şoň ýaly odan heleýmedi. Bolşewikler aýal maşgala heleýditen halymadylar. Utunnum. Maňalyma derinde gitti. O bolsa göwrümi giň, sypaý kişi bolan bolup bolýady. Ýüdüň harlamy bolýar zatlara. Hani enesiniň garnyndan taýyn bolşewik bolup çykanmamy. Ol ýaňsyzy ähňde kemsiz gürläp. Meni gozulaňa salýandan lede salýady. Eger bardy ýerli ýam özüň bolşewik kasap edýän bolsaň, onun aksynam aýdyp otur. Men badabat jogap berdim. Aýdyryn ýaly göräý. Oho, on gaşlary galyp gözüniň owazy giňe gitti. Belki hem sana ak pata da verendiler. Hava berdiler. Niyatanışın göllerine kinayalı garayış, gaharı öwürlüp. O birden dıydının üstüne kaldı, tutsa oturunun yadını çıkarıp soğuk tuttu. Sana pata veren Bolşevikin adı kim? Onun kimdiğinin gol bağlı ofiseri neyme dakılı varmış. Golunun bağırlığı hakikatine yerine kızını. Sen olan hayfi muşlarını bitirip verdin. Menin oturup sana yeken şurra edip bereyim mi? On ses katarlı. İn olmanına bir yerine ait birinci sene. Liste okur gelmedim. Hasan nerede? 1917. yıllı. Ötön yıl. Ertir birinci mayda ilan giyecek stansiyada. Mana remont tutuanasına gittiydiler. Biler bolsun. Ustanan edil öňünde sallatam goýun ekenler. Hawasy barmy? Şonu da gelmedim. Onu da bir yerinem däl. Üçüsünü gelmedim. Saldat duran bolsa nähili gelmeýärmişiň. O görgüli durup daňdany goly uka gitdi. Ofisier heňrigini ýigirip, gapdarly turan saldata gazap bilen garap ýöňürdi. Nälet kerdeler. Gözüň görüp durmasalar, bulaň edaýanjalardyr. Sen ikizan listoka gelmedim diýip, özüň bolşewik kasap eden bolma. Men istesem ýüzünem gelmärin. Ýöne islemejeňi bilýänne. Näme üçin? Sen ýaly baý ýoluna kim ananar öýdýän? Menem sen bolşewikliň ananamok. Bolşewikliň maksady diňe listoka gelmemek däl. Aýagy üstüne galan saldat onu geplemäge goýmady. Aýagyny tarpyladyp gaýgyrdy. Görlemek gadagan. Ofisier bu tapar saldatyň buýrugyna boyun boldy. Ofisierini men kimdigimi bilen bolsa gerek. Enne ýönkün ýaly häňde men bilen gepleşäýmersiň diýdim. Men şüýne listovka ýelmemi başarýan adamyň bolşewik adyny götürme haky bar. Ýön Nikolay dädäniň öwredi şu ýaly bir şert bilen. Ol adam şo listovkada ýazylan sözleriň manysyny düşünmeli. Maýyň ýanyna giýje däde Nikolaýyň tapşyrygyny alyp köçeden bar ýakam goltuğumdaky listovkada ýazylan sözleriň manysy maňa aýandy. Olar adamlary görese çagyr ýadylar. Barışma ustananyň eşegarky edilip üstü basyrlan beren zaýryň aşak ýanynaky top-bozuk agaçlygy özmürdüm. Garaşyp oturýaryn. Garanky atlyşdy. Ustananyň äpet uly gapsy ýapyk. Ýöňünde de bir saldat tüpeňini eginden düşürmän şol iki ýanyna gatnapýar. Käme tüpeňini diýwar söýäp çilim otlunýar. O atlyşyp çakanna ýüzi ýagtylýa göli ýöne bir taýdan onuň ýaşdygyny garrydygyny taýgaryp bolanok. Gögün bolmasa ýene bir salym oturaýdym. Gizi geçip daňa taýjak ýaly asyl ýynjylygym bolmady. Sallata garap, inni bir şeydir gelir ýörümkä diýdim. Ýene biraz garaşaýyn belki uwuklar. Parlayan tedeşdirli. Begennim. Gezmirmesini goýup diýwar ýaplanyp oturdy. Inna uklaýsan gerek diýdim. Arman bolmady. Golöýde at toýnagynyň güpürde teşdiren wada. Saldat sırap turdy da tüpeňiniň naýdasyny öňe gedip, ýene iki ýany gezmele urdy. Ýasynlar onuň ornuna başga bir ýere gelip durdy. Inna umydym azaldy. Terençegem bolmadym. Onsuzam şo tarafa garap gözlerim ýada gitdi. U kim gelip gözüm süzülip urdy. Saldatyň böyle dokma ýurdiýan ýaly şo iki ýana gatnap duruşy. Dyňyza ýerde oturara gurbot galmandy. Gabaklarym duýman urkan bir-birini ýelmeşäýär. Boýnumyň ysgyny guturanne kellem aşak gaýdy berýär. Saldat diýwara ýaplanyp oturdy.
Göwnüm bolmasa, özüm gönüm maňa serde oturaýdy diýen. Men şu taýdarygmy aňşyryp, gymyllaýsam gaýgarmaga häzirlenip oturun bolmasyn. Beýle däldir diýip, göwnümi giňrek tutsak bolýan, ola ýam uklan bolsa näbilýän. Hani gymyllap göreýin. Wah. Oň şabr oturuşda. Oturun yerimden ellemi galgydyp gördüm. Agajar ýan. Ütgeşýän zat ýok, uklapdyr. Inni golay barıp görmeli. Ondan listovkany yelmägeden gaýdy bermeli. Maňlyma bu ýal derinni. Ennam janym gorym gowşok göwrämden degirmen daş atylaýdym kaýtdym. Hiç galyp bilemok. Öz-özüme. Bilemen alamaty diýdim. Göre şopbotdy zatdyr diýär göli. Men sokasiýanyň hopbotun duýmadym kan. Dogrudanam dün listovka yelmäp gaýdaýmagy beýledir öýtmeýärdim. Gidijik her kimin başarajak işdir öýdýärdim. Onuň hakyky manysyna şu portot şu ýerde goý ýetirdim. Eger häzir ele düşäýsem, türme ýeberjeklerini, sen Sowet häkimleri üçin göreşdiň, sen bolşewik diýip agyr jedarlary hedewar etjeklerini bildim. Gorkmadylar, beýletmediler diýdim. Olar bizden gorkýarlar. Şonuň üçin ähli ýere yaragly soldat goýup çykypdyrlar. Seret. Seretap bol. Sen garşyňda da şolaň bir otur. Soldat gymyllanyk, agaçlaryň arasyndan çykdym. Gymyllanyk. Köýüne haýatyň düýü bilen ýakynlaşyp uradym. Gymyllanyk. Ustananyň bir burşuna baryp ýaplandym. Ýüregim gürtüllep, agdymyň içi gurap barýar. Biraz aýak çekip özüm dürtdim. Ýerine bähbit olaydy. Soldatyň hor çekişini eşitdim. Listovkalyň bir ýerini ustanyň sag tarapyndaky gabşylyrak ýere gelmedim. Bitsiz haýatyň aňyrsyndan demir ýol geçýär. Otlaryň üstünden bäri garanlaryň hemmesi listovkany görse gerek diýip saketdim. Ikinciden nire gelmemeli. Ustananyň günerte burçundan wagzaly gönläp çykylýan ýodazyk bolmaly. Şu taýy gelmemeli. Ýerden işe baranlaryň bary okap geçerler. Elimde iň soňky 3-nji listovka. Nire? Kelläme hatarly pikir geldi. Gel şunam salladyň tüpeňiniň naýdadan dürtüp gideýin. Bir uklaýşyny oň ertir deňiz oýunmazak betberli. Daňam atyp barýan orta gerekdi. Sallatyň edil 2 adam golyna bardym. Bir sägüli oýunyny da derew tüpeňini sogurup alyp biljekdim. Ýöne häzir maňa beýle mejburi edermenlik gerekderli. Oýunma nire? Şofor çekip oturuşy. Gaýtdym. Süňüm ýepýeňil. Şoğul ädilen ädim, ýaşlyň ýergini garady. Biraz ýuwundym. Beýle iş hemmekşe başardym durýan näler. Senini bolşewik diýdi. Men kalymda galan şu ynamy töteýänleýin sataşyp, häzirem garşymda ölüme garaşyp oturan adamyň ýarany sıkyrjak guruşuna gaharym geldi. Soldatyň gapdala şekilerini mehettel ofisere sen ýalan sözleýän diýdim. Ol jana agarly garayan gözlerini yüzüme dikip söz soňlaryma garaşdy. Bolşewikler her öňgeten listovka tapşyrýan nälerler. Wah, häzir däden ikra ýok, ýoksa o saňa listovka ýelmeýänleriň bolşewikdigini, däligini aýdardy göri. Her adam ýene 5-6 aý synygdan geçirmän. Ol asyl beýle tapşyryp beren o ahyry. Däden ikra diýäniň kim ol? Bolşewik, ofisier gysanny. Sizin bolşewik däliňiz barmy? Käri näme ýerden gelen adam, inженер Moskwadan. Bu nähili Moskwadan bolýarmyş. Sürgün edipdirler. Familiýasy? Biz oňa däden ikra diýäs. Ol erini ýygran boldy. Geň zat. Bolşewikiň familiýasyny bilenok. Bolşewikler bir-birini familiýasy hem tanaýandyrlar. O gaşlaryny bürüşdirip, şeýlem diýen manyda ýüzüme garapdymdy. Ýa-da saramdan täze bir hyýal pikirine gelen ýaly arkaýyn epledi. Däden ikra saňa başga näme öwretdi? Goluňy baglap ölüme ýollajaklaryň öňüne aýtmadymy? Bolşewikler üçin ölüm hiç mahalam geň bolmandyr. Karşıdaşım birden yarasyna basyran ýargy gördü. Sen maňa Nikolaýyň sözüni aýtma, öz sözüňi aýt. Ölüm bile ýüzüňi bolup görenler diýämiň. Kaçan? 3 aý mundan diňlerini sen aýdyp bereň. Gerekdir. Ol ýene aňarsyna öwrülip, agdyna yaramaz zat düşen ýaly gaharlan tüýkürdi. Maňa mejbur bolan soň, diňläti gelmedi diýen netije geldim. Öz ýanymdan begendim. Ýa-da duşman öňünde ürsem geplemäge tutaryk bolan wakany buýsan sürün ýatladym. O gedek. Biziň atriýadymyz gabaga düşüpdi. Asal nähir bolanyny özümden bilmeýän garlykda şu öwrümde duşman, öňümüzdäki alaň duşmanyň ýerine
Ýeňsämidim kişirek ýylgynyk aýmança. Aňarsam derýän aňar kenaryna ýene düşman. Güýjümiň aslynlygyny düşman aňyp durýan. Sözüm bolmadylar. Atudylyk. Ýöňde ýyza gapdaly ot ýakdylar. Gider ýeriň ýok diýjek bolýan bolsa gerek. Geň galaýmalar. Birdenem ody patradyp fönürdiler. Hücüme geçmek solyanırlar diye netije gelip, yerli yerimde geçtikde tayyar olup yattık. Tüpön sesine derek, sağır taraftan adam sesleştirdi. Olar bir de yargılanma taşlap, meyletin yehir düşmek teklif ediyadiler. Garaştılar. Yine gıygırdılar, garaştılar, yine gıygırdılar. Ve hiç yeri cevap vermedik. O katıp adam dayalımı gereksiz hatayviden bulmakları yadı. Garankıda hücum etmeğin kıyındığını gözününe son bolmakları ihtimal. Kara ertiri dengeç möhlet verdiler. Boyun egmesek, yekämizin diýeri galmajagymyzy aýtdylar. Komandirimiziň daşyny üçdük. Ol uzun boýly, gartaşan ulug adamydy. Az gepleýärdi. Beýle gylgynyň ýüze çykmagyna, belki sallatlykdan ýoň, agaz ustasy bolup işlemeginiň täsiri ýetseýetdir. Ol hamala garankıda biziň ýüregimizdäkini, ýüzümizden saýgyrajak ýalyp oturunlar ahlas bilen gözaýlady. Näders, ýetir düşertmi diýdi. Komandiriň beýle soragy biraz geňirgendenem bolsa, göwnümizdäkini göskön aýtdyk. Ýok düşmürs. Berekella. Ol şundan soň howluk çok ýal etdi. Ona çykalgy tapmaly. Ölümi iň soňa goýmaly. Ertirden bäri hemmämiz çykalgy gözleýärdik. Özümiziň küler bilen aramyzyň daşlygy bolaýsa 10 kilometr ýol. Eger habar ýetirip bolsa, daňdana şeýle kömegi ýetişeklerim belli. Ýöne iş habar ýetirmekdi. Her kim kellesine gelen pikir aýdýardy. Düşmanyň günden sowmak üçin pulemyotdan ok atyp hüjüme geçen bolmaly. Burzotdan peýdarlanyp 2 adam halkadan tıpsak bolup syýnanyşda nähil bolar? Bu pikir. İkinci bir ýeri bildirmän derýa bilen ýüzüp gitmek teklip etdi. Nähil bildirmän ýüzük. Derýa heme darazyk. Oň sözüne de gize şeýle bir asuda dögeri. Tehel paşşallasaň eşdiljekdi. Aňyr kenarda oduň ýagtysyny görnýäniň hümürdüleri, gürkü seslerine deňiş gelip durdy. Näme de bolsa, mahal barka çykylyp tapsak bolmaly. Aramyzda pes boýly dıkyzy gyrgyzy bardy. Özüm bir dogum sorardy, hey goýay. Oň täsirin gyrgyny hemmämiz bilýärdik. Dogumuny bes gelmän edýän bolmagy ihtimal. Ol küýüne getiren dadyny düşündirjek bolup adara galmazdy. Aňyr uzy mümkin bolan ýerine eder görkezäýärdi. Wonspek feýadrem pay şonum tapman otursunga da diýip başlady. Ýogsa etjek bolýan zat onuň şumal kellesine gelen besberli göli kesedinden teretseň bizi syýnajak görüp hemmäň soňuna garaşyp oturýar görünýär. Ol sen men ýok, iki tane suwly tulumy başaşak agdaryp boşatdy da olary çişirmäge durdy. Sozap da ýa duryn. Duruklary hasam çişip gyýykmazyk gözleri büsbütün gömülüp gidýärdi. İki tulum mazal çişirip bir-birini satdy da. Ene üstüne yatıp bilseň, derýa bilen öýe alyp gider diýip, ören dogumly görnüşde tulumlary orta taşlady. Komandir bu saparan berekella bilen oň egine kakdy. Oňa deňiş, daýa urut adamy beýletinlik bildirdi. Men gideýin. Volga derýasyna ediljek balyk ýaly ýüderdim. Komandir degişme sert jogap berdi. İkimizi gara ýerde ordan götürýär gadyrdan. Eňe tüý bile kemsiz basyrlaryň Ermeni howalaty bilen kepledi. Men Kavkaz dağlarynyň sür başyndan börüt kimin şaglap gaýdýan derýalarda ýüpdim. Men gideýin, komandir. Bir de ona şaglama akýan derýanyň boýuny öňe besen adam gerek diýdi. Men komandiriň alkymyna dıkylyp, "Onda meni beriň" diýdim. Hiç kim garşy bolmady. Usurluk bilen soğuğa verdiler. Gabadymyz derýäň böwür berýän ýeri bolansoň, suw köwlenip howp döre diýdi. Tulumlaryň buzogyndan mäkem tutup ýatyryn. Erkä suwuň akymy meni dolap aldy, badyny 3-4 gezek pyrlady. Soňam gararak çykardy. Entege atudylyk. Suwuň batly akymy meni onulmaş ädim kenara gola ýertdi. Daşlaşak bolup näse diýsen elimi işlediýän. Gara görgü. Birden ebeteýsizlik edägeden tulumyň üstünden agdarmajak bolýardym. Girdaba düşäýdim öýdýän. Suw meni bir durun ýerinde aýlap urdy. Indi kenardakylaryň gürkülerini deňiş aýyl-aýyl eşdilýär. Häzir biri bärsine baksa bolany,
Men şu mahal öz azalma terediýädim. Ha olar owadyň başynda çay içmeň arada file gumra. Ýene urukdum. Ýöne entek begenerden ýer. Ha şal küreklejek bolýan. Elim suw pajylatdy. Ýüregim gopdy etdi. Owadyň gapdany duranlaryň biri diňşirgeni ýene görünýär. Soňam kenara has goly gelip derýat etdi. Aralyk goldy oturýardymdyr. Daşlaşyp barýan. Iki gözümem şol adamdy. Ol suw seredip durdy. Hiç zat aňşarma diýýän. Ýagtydan gaýdan soň men onu görmeýändigimi ähtimal. Inni pikir edip görýän göli şo gedek öňü bilen ölümimi göz öňüme getirmän dogry edipdirin. Ýogsa hatarly ýerden geçmek başartmazdy, alzyrardım. Stansiýa tarapdan ýene ýat mukam eşdildi. Ofisier başyny gallyryp diň saldy. Soňam bir az böwürni diňläp oturdy. Uly oturmak oňa aňsat düşmedi diýen. Ähli gaharyny ýuwdan şekilli açyk ýüz bilen maňa garady. Ýa-ni sen Maria oğudunmu diýip soradyňmy diýdi. Hawa. Ol diýden aklap ýene bäri urludy. Arzuly gurruna dorunmaga may bolanyny begen ýani ýaly höwes bile gurrberdi. Maria oğudun nep oturup bermek olen tek bärdin gaýdy. Wah, o gara ýere dödür ýaly. Döşler ýumruja bili ýinçejik. Appak maýa ýaly bir gelin öli. Görmäge göz gerekdi. Akçamdy, edil bir gurşunny kenegin wady. Ullokan goýun gözleri balkyrlap durdy. Gözleme eýzan gözleme, köýdirdi eýzan gözleriň. Ah, owadan göz tarif etmedik guamy. Saçy dagan birin gyýlanmadan saçy ýaly ýogyny ödem garamtyly usýady. Ezet pahyr Maria kizjik gyýdyka ölen ekeni. Diňe garry kakamma diýdi. Olam Stavropol ýerde mülkünde ýaşaýarmyş. Sen uýurdy. Müsürde edip oturma. Olam Orfiýetde Kawkazyň aňarsynda bolmaly. Ya Kawkadan bilen okmy? Eşdipdim özüne. Bolmanyny da görmediňi bilýänne. Men Mariýany ilki ýoly polkownyň öýünde görüpdim. Ýadyma düşýär, şo gün men göskön 20 gün diýilende Moskwadan zordan durunup gelipdim. Ýene onuň gaşlary çytyrly. Gusla gaplany gaharly gözleri maňa tarap garady. Geldim. Kakam bolşewiklerden tutda baslyk dölüpdir. Men näme? Ondan elimi goşuryp oturuyor diýem. Ýogsa dawa jenjelen gerek gäp bolup gelýärdim. Orsiýeden ne güni düşenni bäbeniginiň öňünde durdy. Revolýusiýa diýdiler, zat diýdiler. Ne o ýurtda tertip gal, ne de bir medeniýet. Düşünýänem eline ýaragarly düşünmeýänem. Aşyalaňaç elleri baýdakly urra bile ölüp balýarlar. Olaň eline baýdak bermellerle çörek bermeli. Men jogap bermäge bolupdum. Aşanan bäri beýle sahy boldum. Çörek siziň ambaryňyzda şüýräp ýatyr. Ýyle berdiňizmi? Kakamyň patasy alnanna, ejem gürgür ýarym put buğday üçin 10 gedek baýyň gapysyndan bardyr. Bermendir. Sizde de bir rehim bolarmy? Enne şo eli baýdak gyllara bermän bir görüň. Gaňyr balarlar. Orsiýetde gaňyr balsynlar, ölüşdünler. Enne orsiýetde şeýle diýerler diýip bir ýol toldurup bolmady ahyry. Orsiýet diýilýän ýurduň beýlesinde gün nowsa, beýlesinde gün ýaşaýar, ýylatam soň ýaly. Ene sen öli, gumuşinne gelip ýören 5 tany kel türkmen soň, 2 gün garlaşdan 3-nji gün ýurduňda itular. Siýa halka ağzından gyrmaly, edeniňiz etmeli bilem. Diýişimiz gatyp oturmaly şeýlemi? Baýlyň üstümiň ölenden, olan garşyna uruş bereniň 1000 paý gowdur. 40 ýyl maýa gedinçäň. Ýekece ýyl nergedin ýeripdir. Eşdipmediň şeýle dedi. Men siziň maksadyňyzy gaty gowulýan, bolşewiklerden araňyz kesin diýip ýurdu inglislere berjek aga diýerler size. Yaranmaýsam. Bolýa gutor. Sizi gowsy gepletmezlikdir. Ol käse çaýçym salym geplemän oturdy. Soňra men ýüzüme garaman soraw berdi. Sen adyň kim? Merdan. Men adym Ýakup. O käse çaýçym salym dym oturdy. Soňra Maria adyna düşen bolur çemeli. Öň kurun dowam etdi. O käme hal bilen gyýlanmadan edişleri ýaly taşyn 2 örüm ýörüp çykardy. Başyna da ýöneköý bir ýaglyjy gatardy göli. Asyl ýöne gözüňe aýryp bolmazdy. Bir hili sırly ýylgyrmasy bardy. Polkownyň kömekçisi bolup işläm soň
Ofisierleriň baryny tanaýadym. Soňa waka olan Maria hakynda käbir aýdýan gepleri meni gowduraňa salyp urdy. Ýogsa polkovnigiň Mariadan 20 ýaş ýemek ullugyny bilýärdim. Şonda da soňky ýerli ýarymyň içinde iki ofisier bilen nägi arasy bolup durýan myşmyşa ulak gabardan gelen okdy. Beýdiýdigim aýallary akça goşturypdym däl. Ýalansy da her türlüsi bar. Oglanlar meni Moskwada kam bir öýe edipdiler. 3 aýally olan ejelerlen ýaşaýan ekenler. Ýöldürem ne bir görme goý gyýdylar. Üçüdem jelep. Ejelerem şeýle eken. Bir jaýda dördüsem jelepçilik edýärler. Dogrymy aýdýan. Ondan Mariýany olar bilen deňeşdiretmem gelen okdy. Bolşewikler dini ýok etmeliýäri görün. Ahlak meselede. On orun tutsak zat bahmyka. Aňasy 3-4 ýyldan atasyna meňdemeýän çağajyklar dünýä ýyny berse näse bolar? Seňiriňi ýygran bolma. O gurrun gutordy diýen maňyda eginlerini türküp ýerinden galdy, aňasyny gördi. Men ýene geplämän galdym. Ýeniden bir pille gaýtol bermeli. Onuň aýallary atýan muzabaty gahrym getirdi. Soňa waka onuň her sözü maslykdan gelýän ýyz kimin ýüregim bulap barýardy. Yakubyň aýallara belet bolmak ähtimal. Belet bolmady. O polkovnyň aýalyny özüne bendetmedi. Emma her kimin her zady öz garaýşy bar. Meňem aýallary babatyny öz pikirim bar ahyry. Olar babatyna men edýän pikirim Yakubyň pikirini büsbütün sapyrar. Yakub garaýyra gargaýan ýaly düňdürli oturdy. Teredýän gugurmy bolmasa. Häzirki ümsümlüğün her minuty oňa jeda bolup görünýärdi. Ol uzak sulap oturup bilmedi. Zanyň ýalňyzyna ýene bir dadyň üstüne düşer. Ähtimal ýene aýarlyň gurrugyny eder. Şonda men oňa gaýtol bererin. Yalan sözleme diýerin. Men sen aýdýan gabatlyklaryny göremek. Sözüňe danynjak dälirin. Ol ýene de köp bilmiş ýylgyryp, sen näme gören zadyň barmy diýer. Men bar diýerin. Haýl etmänim, nini daýdanyň gurrugyny bererin. Dinlemek islemede ýüregimdäki aýdaryn. Nini daýda da Moskwada ýaşapdyr. Oň bolşy Yakubyň aýdanlaryny inkar edýärdi. Şu portat gowa adam hakyndaky ýatlama jogzady ýuwsan sarkyny şemalýaly kalyma ýeňillik berdi. Barun ýejem meni gazgyn suwa salyp mazaly ýuwdy. Aras teşiklerim geýdirdi de stansiýa tarap alyp gitdi. Ýol boýuny ýere barýanlygymy soraýan göre aýdanyk. Aýtmasa da ýöz ýanymdan bire baran Nikolay Orsun öýünedir diýip çak etdim. Men şolara gitmen diýip aýak diýredim. Ýejem käýinni menim ýalbardym. Jaýnece meni şu Orsunlara gitme diýip ýalbardym. Gitmäli ýetse olar meni daş ýere ugurlap ýakyder ýetse. Ondan sen ogulsuz alarsın ece diýip agla berdim. Meni köşeşdirmegem ejem gurgula arada boldy. Düşündirjek bolup adary galdy. Sen meýdan aganyň samsamyna alynma oglum diýdi. Nikolaylar gowy adamlar. Gowy bolmasa saňa süýji berermedi. Olar wors diýme, olar edil musulman ýaly adamlar. Türkçe de gepläp bilýärler diýdi. Oglum, olar sen kakyňam gowy görerdiler. Kakyň ýöz sargap gidipdir. Olar sen okutjak diýerler. Okusaň abryly adam bolarsyň oglum. Beýlip durma. Maňa da gulak asay diýdi. Men şonu hiç taýda düşünmändim. Ejem başga da bir zady gözüňi tutsun ekeni. Ejem görgüliň erbet bilagarty bardy. Wagtal tutsunna 2-3 günnäp ýerini galyp bilmezdi. Sähel agyry iş etdigem bildirip durardy. Şoň üçin ejem men olarda bolsam bir dögüm çörege zar bolup oturmar sepik edipdir. Bärden baramyzy bir aýal gapyň öňünde oturan ekeni. Ola ýaly birinji ýoly görýärdim. O däden Nikolaýyň aýaly nini daýdy eken. Ali üstüne galanna, ejem üstüne abany duruverdi. Ýüzüm appak, gözüm gökdäl gara. Gaşlarym saçam sary däl, garamtyl, içimden bir orsem kädidim. Endek tanamamsaň men onu mulakatly aýal duýdymokdym. Ýogsa o bir ýylgyryp garşylapdy. Elimden tutduğun tiskinip gittim. Elinden tapıp gaçyp gideýsem, göwnüme jaýal boldurdy. Öýlerine girdik. Teredýän göri, olaň öýleriniň içi bilenkiden büsbütün ütgüşük. Ýöňüle gözüme dürtüren zat öýleriň içinde ýekejede keçe ýok ekeni. Keçe ederek tagta düşüripdir. Men üçin keçesiz öýde meňden okdy. Geň galym öýd ýanymdan. Bular garypdyrlar ýogsa keçe tatynalardylar agyr diýdim. Töweregime teredýän. Ýöne bizim öýümüzdäki zatlaryň meňde adam ýok, sanlygam ýok. Her öýde garny gäberdip tärinden asylgy duran çugulam görmedim. Ve bular goşlaryny ýatal ýakalar diýdim. Otursam,
kapana düşäjek ýaly boldum. Şoň şenem gapyň açyklygyny gördüm-de ýazdyny beräýdim. Bir ýerden ýetägeden ýagryndan mäkem tutsaklaýmasa, dur diýip gaýgyrlaryndan asyl durjak manym ýok. Ýerden ýarak it ýetip gelýänine gaçdym. Şo güniň ertesi däde Nikolay, Nina daýdan alyp ýene öýüme geldi. Bu zapar nogula derek olar maňa täzece bagjykly köwüş alyp geldiler. Oň ýaly köwüş, o bulanlaryň hiçbirinde de ýokdy. Üýtgeşik zady ýerden gideretim gelmedi. Şo derarlam ertir ýezem bilen ýene olara barmagy razy boldum. Men gündüzleri köprün işten ýaly Nina daýdarada bolýadym. Öý içine kömekleşýärdim. Suw getirip berýärdim, towuklaryny her edýärdim. Nikolay däde günortan öýüne gelmese, ýydan nahar ekitmelim. Soňa waka stansiýanyň ýanynaky dükanyň gerek zatlar üýedim getirip uradym. Bir gezek dükany bar ýakam. Iki zany üýedimden ulan öňümden çykyp, "Hani, beri puluňy" diýdiler. Men olary öň ne owada ne stansiýada hiç görmändim. Saçlary bulaşyk, gözleri gara gäl. Otlydan galan ulaýmasynlar diýen pikir göwnüme geldi. Töweregime seretdim. Sehel zorluk edip berseler gyýgyrjakdym. Olaň biri gyýgyr aýtan gençert diýdi. Beýleki bola ýyrşaryp, "Sen dükana bar ýanyňy bilmeýändir diýämiň. Düýnem ýetalyp gaýdýanyň gördük ahir" diýdi. Men başgalaş tapman. Ýanynda pulum ýok gozaýdan etjek diýdim-de. Pulumy gysamma berk ýumdum. Olaň iki ýerden "Hani gysamyň aç" diýip gyssadylar. Däde Nikolaýa aýdarnyp gyýgyrdym. Olar sen men ýok, şatyr-şutyr elme ýapyşdylar. Her bir elme gaňryp döwüp barýarlar. Şeý dip pulumy allarlar ýem ýok bolurlar. Ağlap ýymy durundum. Nina daýda pulumy allarlar diýenme inanman, öýünden kowur diýip gorkýardym. Ýa-ni oglanlaryň biri gyssanyna elme agdurup diýişini geçirýipdir. Diýişiniň ýyry ganjaryp agap durdy. İçimden eger Nina daýda inanmazak bolsa, şunu görkezýärdim. Nina daýda kowmudam käýemedem gaýta, diýişlerin ýerime derman salyp berdi. Nina daýda ýaraman üçin kämehal içeri tüpürmeli bolýardym. Bir gezek içerini tüpürip ýörkem, Karabadyň aşagyndan bir gysym pul tapdym. Şo mahal öýde özümden başga hiç kimim ýokdy. Näderkem diýip kän oturdum. Bu gaty köp bulur diýip ardygy uradym. Bu puly ezem eltip beräýdim. O badardan islan dadyny sargar. Maňa da bir etek dagy şaganabat bilen kelli ýar ullakan halgy getirdi-ýse, "Bäh, hedil bolar" diýdim. Birdenem, "Olar bir giden pul saňa näme sebäbi görä berdiler kädiýse?" Nähir jogap berjegim bardy oýlandym. Ezem gelägeden Nina daýda aýda näderkem diýen gorky pul taşlamagy men mejbur etdi. Eger şeýle bolaýsa, bular badabat maňa garaň görünmesin diýerler. Ýeňiňdäk täze köýnek baragym çykar diýerler. Donum sypyryp alyp galarlar. Ondan maňa kim hata göredir diýdim. Gaçan puly Nina daýda görkezdim göli, ol begenjine men maňlaýymdan oşady. Däde Nikolaýa da ezeme de gurrun berdi. Şondan soňra olar meni hatam gowurdylar. Şu wakalary gözüme getirip oturuşyma Ýakubyň Nina daýda bilen tanyş dälligi meni gynandyrdy. Eger ol ýaşlykda agras aýaryň akylly hem gussaly gözlerine garap, oň udoklarda galan watan hakyndaky keşne gurrunlaryny diňlän bolsady, onda häzir rus aýarlary barada beýle ýarama sözler aýtmazdy. Birdenem öz ýanymdan Nina daýdany onuň gabyny buradym. Onuň agzyndan çykajak her bir ýakymsyz söz diňe Nina daýda degişli bolajak ýaly kalymda gowlaryň döredi. Howsara bilen Ýakuby seretdim. Oň henidem şo düňdörlük oturşudy. Gaty biýinçilik bolamsoň, oň söz gatmagy özüm mejbur etdim. "Ýakup" diýdim. Ol şalarak başyny galdyrdy. "Sen aýarlar hakynda pikir edende, hey arasy ene süýdüni emip ulalanyň ýadyňa düşýärmi? Emme kişi ene süýdüni emip ulalýar. Näme diýmekçi? Sen aýarlar hakda agdyňdan çykýan hapa gepler. Şol emen ak süýdüň hapalar. Şon näçe hapaladygyňça, özüňem şonça hapa. Ýöne eneleri hapa ýokmaz. Türkmen bolsun, ors bolsun parahy ýok, olar hemişe hemme ýerde päkidedir. Sen ak süýt bilen eneň sarpadan tutýamyň. Men enem bile işin bolmadyn. Onda henem kişiň enes uýuz hakynda samsyk gepleme. Yalan. Enesiniň sarpadan tutýan adama aýallary beýle muzawat ýapmazdy. Ýakup gyýgyrdy. "Betet. Eger häzir golum bagly bolmadyk bolsady, çiýişme, senin gorkýan ýok."
ol gaýdyp geplemedi. Gün ýaşyp garanky düşdi. Biri saraýyň burçuny palçykdan galdyrylan pessezik tamadykdylar. Aşyk bolmansaň zaýyň içinde basşak ýerim görüp bolan okdy. Dersiň ýygy haplap durdy. Diňe diýwaryň gap beline kelle tokaýmaly deşikden ýyldızlar görünýärdi. Gap ýapylan soň içeri hatymdymdy. Dem almak kıyınlaşdy. Dersiň azymtyk ýygy kelleme agram salyp urdy. Garankyň içinde iki ýana uçýan şiwin sesleri zyňlaşyp eşdilýärdi. Şoma hal Ýakubyň hüngürde çykdy. Bir ýumrulmuş taray ýylan şýanyň möýüdir. Çep salam marýarly. Gyşaraýmasak dik oturup daň atyryp bolmaz. Şondan soň çep salamdan şygyrdy eşdildi. O birdenem paýyş sözlerle gargyndy. Ýandan üstüne oturaýdym öýdýän eýwäk. Men tetim çykarmadygam ortam inkite gidip barha kezebäm daryp barýardy. Açyk meýdanyna zokurama günüň aşagyna oturan 100 paýgo eken. Dar otogyň içinde garankylyk barha meni gapyrjak kimen gysyp ölüm diýen aýrylgyn stadiýa atlatdy. Ony ýatladygymça ardygy dünýäniň bir bölegi uýal deşikden görünýän ýyldızly asman kem-kemden daşlaşyp barýardy. O ýerde ýollaşlym. Men gelirime garaşyp gözüni ýory dik oturun ejem dagy bady. Gitdigiçe bir dünýä maňa dahylsyz ýaly göründi. Ýüregim agdymdan çykyp baran soň togusyp aýak üstüne galyp gyýgyrdym. Hey! Bu dogdokdan çykmaň alazy bolmadymy? Maňlaýyň bile diýwar sizip gör ýykylmadymyk ka? Ýakubyň perwaýsyzlygy meni oýlanmagy mejbur etdi. Oň ilk aýdan sözüne anansaň, bizden şu ýyzy dyýynlaýmaly. Edil häzir bolsa, bu kapatada daňy nähili atyrmagyň arada süýlekäýini diýmek, ol ýaşajagyna ynanýar. Tutsa adamyň syryny bilmek üçin, onuň ýanyna içali hükümini adam iýerleýän maňa aýan. Ýakup hakda pikir edemde, şu zat gözüňme geldi. Ýöne ýagdaý sallarlap gördügümçe, tasdiklamaga delilimiň azdygyna göz ýetirdim. O gele gelmäne özüniň bolşeviklere duşmanlygyny aýtdy. Onun gep gurruny hereketem juda ýalňyşmaýan ortam şonu subut edýär. Adam ölümi var ýanam bolsa, hemişe ýaşaýşa bolan umyt bilen barýar. Gark bolup balýan garynjanyň samana ýapyşyp kenara çykyşy ýaly, duýdansyz bir sebäp bilen diýeri galmagy ymtylýar. Ähtimal, şol umyt Ýakupda dörendir. Häzirki ümtümlük gursun. Şeýdip oturamdan, Ýakup bilen dawa başuranymy kem görmedim. Eger häzir Ýakup uklap galaýsa, näder kem diýen pikir kelläme geldi. Ýeke oturup giýjany geçirmek huppat waryny görkezermi kädiýän. Mariýaly gurrunyň ýygyny eşdedim gelýärdi. Ýakup gurberýäkä, men ola ýalyň keşbini gözüňe getirjek bolýardym. Men, Ýakup, Mariýa ilki sen daqatdyňmy diýdim. Ýok. Başarsam men onu görmezge saljak bolýardym. İlkilere polkowniga näde kömek bererkäm diýen arada bilen garabaşyma gaýdym. Hawa men oňa galtamançylyk edip ýören kakabaş türkmen ýigitleriniň atyryat düýüp berdim. Innem oň bennisi bolup oturýaryn. O bir gezek maňa türkmenden kakabaşlygy geçmişiň nişany. Siz henizem ata babalanmadan edermenligini ýatlap, serhoş adam ýaly aýňalyp bilmän ýörsiňiz diýipdi. Menem ata babasyna goňýan nesil, erbet nesil dämkä diýän idim. O elmi dama, goňmak gerek, bizem ruhlarym ata babalanmadan beýik ýeňişlerine goňýasdydy. Ýöne diňe goňmakdan bir iş bitýän bolsa ne ýagşydydy. Ol goňş bide türkmeniň ömür baky erkinlige ymtylýanyny öwredýär diýdim. Şonu polkownik ýüzüme hile bile ýylgyr seredipdi. Sen maňa erkinlik sözüniň gysgaça manysyny düşündirip bilermiň diýdi. Sortup durdum. Nämeden başlarkam diýip pikir etdim. Her kimiň öz topragyna öz hojaýyn bolmalydyr diýsem nähil bolarka. Gödek bolaýmadyn. Polkownik göwüne da almadym ka. Onyança polkownik güllüdi. Gördüňmi, o hakda ýen tek sen özüňe ymykly pikir etmäge ýetişmäňdiň diýdi. Düşündiň gerek, oň mekirligine. Men sähelse sägünimden peýdarany oturuverdi. Soňam ýarym sagatlyk nutuk sözledi. Erkinlik diýmek, dünýäden bir habar bolup, garawymda goýun wagt bermek däller diýdi. Erkinlik dile balýan zat däller. Onu saklamak üçin güýjüň bolmaly. Han türkmenlerde o güýç diýdi. Kasby bilen
Amy derýän arasyndaky bir giden ümmülmez ýurdu saklap bilesiňiz ýok. Indi siziň üstüňize gelen duşman atlayarak gelmez, toplu tankly geler diýdi. Siz top bile tanky nirden aljak? Onu size bolşewikler berip bilmez. Olaň öýleri ýemäge çörek tapan oklar diýdi. Onu ingilislerem berip bilmez. Sebäbi arada müňläp kilometr ýollar ýatýar. Aslında şardan ara örendaş. Onu diňe beýik imperatoryň, siziň dilinizde ak paçşaň rehimdar nesli berip biler. Türkmenleriň diňe wepal bolmaklar gerek diýdi. Men oň sözüni böldüm. Polkovnik onanyň monsoň. Onanmadım, oň indi maňa berjek peýdasy ýok. Belki günüň doganyny görmän öleriz. Wah ýöne iň soňky ýyjany bir adam şekilli geçiren bolsadyk. Meňe ýswaşym görmejekden boldy. Golyda dükürdeşlerini ýaly bollagan diňsergenlik. Ýöne golydan üýtgüjük sedeştilmedi. Uzakdan oğutluğunun sesi geldi. Soňam oğuda eşegan gardy. Edil gapyň aňyrsyndaky saldat bolsa, henidem zarin hiňlenip aýdymaý diýdi. Men göwüni ödür diýdim. Barbir Ýakubyň howzulaty ýatmady. Bizden diýinmek üçin olara gizamatlydyr. Meniň sözlerini eşitmezligi, hatdaky öz ýaly perwaýsyzlygy uran kişi bolup, onu sen öz polkovniňe hyýanet etipsiň diýdim. O jana agyly jogap berdi. O nähir menmişim? Maria. Eger o maňa gyýa gözlere garamadyk bolsa, ümsüm geder ýörerdim. Hyýanet diýip tapdyň ýagşamyr aýtjak sözüňi. Maksadym diňe Mariýany gola salmak bolsa, ýeke gyjam ukusy geçirermedim. Aýta berdat, aňraýmasyň gorkusy bilen başarsam, gaça durjak bolýardym. Näme üçin? Diňe polkovnigiň abry üçin. Ana näme? Sen meňe aýdýanymy? Aýdy bersene. O sözüne dyýyny görüp hamala ömür ýüregini düwüp bolup duran zady aýdyp dyýnan ýaly uludan demin allady. Indi öňkä görä pesay gürledi. Ýöne bolmady. Bir gün mehman otogda polkovniga garaşyp oturýarkam, üstüm allardım. Bir aýlygda onuň geleni begen menem duramokdum. Men Mariýa üçin näl, bir polkovnik üçin geldim diýip öz-özüm köşeşdiren boldum. Onuň assa basyp kapydan giýirişi diýjekmi? İç botogoda täginiп salam berişi, soňra men sağ-usulyň öňünde oturan uly ýaly gyzaranymy görüp ýylgyryşy hemmet gözüňde jükdur. Häzir garankym bolsa baryny görüp oturýaryn anaý. Özüm näsem kem diýdim. Ýüregimde şeýle duşşuga meýliň bardygyny bildirip ýylgyraýsam kaýa, ur bir çykyp gidibersem diýip galym bir azara. O meniň damagy çalynjak ýal saganaklap duranymy aňdy diýen. Alkymy gelägeden akyl gözlerini ýüzüme döküp oturuň diýdi. Özüm mörp diýwanyna oturdy. Egininde etegi ýaýban gümmözläp duran köýne uwady. Olam ýokary itdigiçe sürelip, ýonulup ýataran ýaly şowdam iňse birini gatyp çykdy urdy. Öňe ümidi gatyp duran ýumry göwsü diýsene. Ýanky köýnek şoňa şeýle bir haýwat beripdir, şeniň çakyň däl. Göwnüme bolmasa, olar diňe adam pakyry gyzandyrmak üçin ýataran ýaly. Birden olar maňa el ýetmez bir zat bolup görünýär. Bir an körügi, kümsük bir pikir men ýynjyrygym aldy. O gaşymda oturup, "Seret maňa. Men ýaly ak bedeni nädeninler, size de bamy kadiýen manyny ünnejek bolýarmyka?" Men taýgadymy seredip howlugan kişi boldum-da. "Polkovnigiň gelir wagty bolaýdy" diýen. Men oňundan çykaýsam diýen edim. Mariýa ýaňsa alýan ýaly goşça görüp, "Ýören gowy" diýdi. Men sakyrda oturýan göli, "Sen uklaýan adalsyň da ho." Diňleýän aýdy berdiň diýen. Daňatýansa aýdymdy da, men gurrugym utarmaz. Ýakup oturan ýerinden gowsuny öýdýän. Çep salamyň şagyrdy eşdirdi. Soňam sesi ýegençli çykdy. Ýerimiň ýaly doga saljak bolsalar, ýerim zor boşatsar bolmaýarmy? Halis guruşup alyp barýar. Gurrun uzaldy oturmaýan soň Mariýa bilen öwrenişdim gitdim. Onuň bir hiri gününden ýütgäp barýardy. Meni görende howsula düşýärdi. Göreşlerinde öňkü hökmürawanlygy derek nägilik gördüm. Oň bu görüşini düşünýärdim. Ýöne düşünmezge saran bolýardym. O pakyr menden kesgitli gurrunga garaşýardy. Deşiň öňünde gara görünen ýaly boldy. Men derrew ýuwaş diýdim. Seret biri bar ýaly. Ayak sedeşdirdi. Ýakup umytsuz ýepledi.
Sanılgymyz dolaydy öýdýän. Onyança bir telpekli deşigiň öňüne baglady. Hezimiz karman oturduk. Geleniň sozap dimarsyň diýen hiç eşdildi. Oň sesi ýuwaş çykdy. Merdan. Adam eşdemden tiskirip gitdim. Merdan, hani gola gelsene. Men deşigiň öňüne bardymda. Sen kim diýdim? Sapar. Ýagmyryň indi sapar. Günnügi kiren sapar. Tanadym. Kapyda taksy köpmi? Biriň durany bilýän. Sapar täginip, egini tutaşyr gapdaly göz aýlady. Soňam elini deşikden içeri sokup, hani ögrül, ýüpük eteýin dedi. Kesendirem göli. Daňyň astynda zerda wuran gollarym ten bilmän şalkyllap sallanaydy. Ennam janym goram uşak golludy, tasdydym epilip özüme goýberdim. Sapar howrukdy. Alpsa gerek bolar. Eger adam tap bilsem, gelerdi boşatsak gowars. Bir iki adam, bolanyňyzda näme? Sapar giden soň Yakubyň daňsyny kesdim. Jany ýaş aram tapan soň ol, ýanky kim bolmalydy? Men gyssanmaş sapar akda gurrun berdim. Yakup meselen ýöňden şöýdügüni tap goýan ýa diýsen ynamly gepledi. Ananmagyn. Muňa ruslaň diline provokasiýa diýenler. Gelmezler öýdýämi? Gelselerem hoýar edip öýde atyp giderler. Näme diýjegimi bilmän ýaýdandym. Zaýyň içi hatam garanky, hatam ýürek gasgynç görünni. Her näme de bolsa şu dogdukdan çykmalyydym. Kimiň ölümine garaşyp oturup gelýän öýdýän ha? Men öz ýanymdan gel şuň taryny hakyp göreýin diýdim. Asyanyň ha gaçdyňamda nirä geçecek? Gadyrlara ýigrenýän. Özüň kürrem kelläň aljak bolup durlar. Yakupdan jogap bolmady. Deňe diýmarsyny eşitdim. Soňam ägirt alada bilen Hudaý bilsin diýdi. Men ýene ýöne turup bilmedim. Polkovnygyň ganatynyň ýetmejek ýerine gaçaýarlar. Bu tapar oň sesi ören ýogu eşitdiler. Niremiş? Eýrana, ýa bolmasa Owganystana. Tüketsene. Topuruny taşlap gidýänler itten beter ýigrenýän. Mesirde şah bolanyň ýöz ýurdunda geda bolypdyrlar. Sen geda bolup biljekmiň? Ýene demişlik başlandy. Jogaby dogu çekdirjegini aňýadym. Ýöne Hasanym bola kefitli bir zat aýtsa bolýar diýdim. Näme de bolsa, o da oturman gepledi. Geday bolmak aýyp däl. Ýöne kim üçin? Näme üçin bolmaly? Ana şu ýeri bar diýdi. Men örgökden gelen boldum. Uy, kim üçin bormy? Ýa aýtdyňa, watan üçin. O diýişleriň aradan syzyryp gaharly jogap berdi. Watan nerýali? Watan gallym bizde. Onda sana gida bolup, adara galyp ýörmän geregem ýok. Ol gaýgyryp ýerdepdi. Tüket şu gurruňy. Gapyny şakyrdyp, daşardan ýuwaş diýip gaýgyrdylar. Bir sagatdan soň. Dımışlyk bir sagat töwre dowam etdi. Näler howlugýadym. Deşigiň öňünde soldatyň iki ýagyna gelmelap uranyny görümdi. Hut ýüregim agdyma geldi. Wagt bilendirler. Indi sapara meli düşürdiydim. Ejeti pakýaryň öňkü derdi adymy diýsene. Biziň saçymyz sider arly agarýa. Biýgen işdäl ýok, bu azy hakykat. Olar üçin bir elmydam kijijik mehriban. Bilgeli. Çağılymyz diýseň batym ýatdan çykarýas. Ýene ögrüp sögrüp özüme bar bir özümizi olaň ýanyny düşmüş sağa gatap edelim-de. Oý dünýäň erki eneliň eline de geçdinne şonu näme diýen sual berdim. Ondan dünýä düzelip dawa jenjeliň soňuna soğun ekelermiki? Birden kelläme or hyýal geldi. Eger şunu Yakupdan toğra aýsam o näme diýerkä diýdim. Soradym. O bady wat jogap berdi. Ýetgen zat bolmaz. Gaýta öňküden beter buzurug artar. Bu näme üçin beýle bolmaly? Olaň gowy niýetleri üçinmi? Yakubyň sesi gatally. Gowy niýet diýen bolup, bolgusy zatlaryň gurrun etmesene. Gowy niýet bilen dünýä düýelýän bolsa, men şondan üstün gömeýinne. Näme atar ýerine ýara galyp çykanlaryna, prezidentlerine ýamanlyk edýänler öýdýämiň. Anha sen men ýerime, suwuma göz gyzyryp, eliňe ýara galypsyň. Ýeň maksadyň şagalaňa garýansy çörek görmek. Maňa derek baýamak. A menim baýlygym gidermezek bolup elime ýara galýan. Şagalammy garýansy çörekden kesmek islämok. Eýsem menki ýalňyşmy? Men ýalňyş diýdim. Bir biriniň kini dok beýlekenkini aç bolmasyn diýäs. Eneleňim islegi şo dämeýsem. Jogap ederek,
Yakub'un ıskıntı gülüksünü eşitdim. Näme gülýäň? Sen hakmaklyňa. Men sana keçijik bir mysal aýdaýyn. Kakam pahyryň 3 çeleği bardy. Üçüsiniň hem depsen ýranma awy bardy. Oğul ýerine oğul, gyýy ýerine gyýdyram bardy. Ýagyp ipek giýýärdiler. Ýöne oňşony okdular. Meslikdenmi? Diňlesen awak sen. Şu oňşuksuzluk olaň mesgünni pet edýärdi. Her öý beýlekin towa getirjek bolýardy. Bir beýlekisinden goýyjak bolýardy, ýogsa barym bir ataň çagalar ahyry. Wagt şolaň barbyr enen kim bolaýsa bolmaýarmy diýdim. Yakup güýünse jogap berdi. O ikimiziň işimiz ýaly, Hudaýa şükür. Ýöne men saňa durmuş diýilýän zadyň ne hilini açacak bolýan. At hornuny eneler bolluna, oňra diýiljek zat ýokdur. Yakub'un köp bilmişdigini, iň beterem her pikirini kanuny beremse nygtan bolmaz diýsen gaharym getirdi. Men oň aýdan zatlaryny tekrarlap durjagym bolmadymdy, diýerler şola diýdim. O barp ýatan ýaňsylama bilen jogap berdi. Eýe masan diýeren bolmagy ehtimal. Arman ikizigimi görüp biljek däl. Şundan soň dagy Yakup'tan dynyp oturuveresim geldi. Näme bolsa çydamaly etdim. Yakup deşke tarafy ýüşdi. Demalar ýalylar çyýyna mesözüne diýip käýinni. Men seniň gowy Mariýan gurunu versene diýdim. O deşke kellerin dokup arasy wadan iştämen demalagadan üňürdedi. Ýüregi düşdü o. Saňa näme? Geňje gurrun diňlesen bolýardy. Maňa jan gaýgy. Şu dogdokda oturasym gelen ok. Sen näme ýanky öwgülüden gelir öýdýämiň? Geler. Akmak. Gelligim maňlaýyňdan ýekok bererler. Vesselam. Göreňokmy? Bir deşigiň aňarsyna dikil galyp duran sallady. Sesim çykarmadym. Yakup maňa tarap hüýjüp, zany ýanyny berip söwärik diýdi. Näme etjek? Diwar opurjak. Za ýumurjak göne. Sen ýaly akmaklyk edip ölümme garaşyp oturjak däl. Aýdym aýdyp ölümi garşylap, bolşewik diýdirme adam ýok. Berip söwü, bermen. Gaňyr bolaryn. Ol ölüşdüň kakaryn. Ol butna man deşke gabat kelletini ýakady. Ah, bi gayrat. Ýene bir garaşaly. Ondan bolmasa söwü bereýin. Isle diwar ýumur, isle gapyny ýar. Soňra oň göwresi deşigiň agyzyndan aýrylyp garaňgy buruşda gelýänni. Geň öýmeli zat. Talim geçmäkädi, udokdan eşdilýän hüňürde meňdeş sesi ilk üzlem saplam, soňa baka uğru bir dowam etdi. Şüýüriň ýadyna Mariýa. Hey bir ýerlerde kömelek bolýanmydyr diýdi. Menem stansiýadan günnäwir uzap gidýän takyr talyp berdim. İkatly bolup ýola düşdik. Mariýanyň münen aty guloklaryny keýerdip çarwaýlyk ederdi göründi. Ýöne ol atyň üstünde bela ýaly oturýan eken. Gadak gyýylaryny gören bolsaň, ana edil şolar ýaly. Ýukozuk teletinden tikilen ädijigi uly üýüňde hasam kijik bolup görünýärdi. Dogry aýdýan, şogun takyr diýseň däli gardy. Sebäp diýseň, ýöňküni gijigini ýagşyapdy. Çöp salam ýuwulupdyr, ýumşapdyr, asyl toprak näme şolam tep-täze bolup ýatyrdy. Hemişe gaňar gurok su bermäge, halis ýenni gedinen asmanymyzyň şonnak görnüşini diýsen. Has ýakymly mulaýym arasy. Aşakda bolsa topok gülälekli meýdan ýaýylyp ýatyr. Mariýa alkymny tergini şemara tutup teresiňiz de bu güllere diýdi. Men badabat bir zat diýdim-de. Gaýtadan düzlüge garadym. Soňa Mariýa seretdim. Ýöne oň ýüzüm maňa salyk göründi. Birden sonra meýdan gözümiň alyny ýutip duruberdi. Oň ýüzü melkemi tapylmaýan derde ýolgon bir şäher diýen maşgala meňdedi. Goly ýoltumdaky her keýpon jürkülleşýän guşşagalaryň sesem ýadyr maňa naly bolup eşdildi. Men Mariýa dur diýdim. Kesimiň beýle doňtor çykşagyna garaşmanyny bildim. Sebäp ol Allahyň çygyty bolup ýürmeşiň erli. Şo barmanada men keýpsizligime öz ýazykly ýaly alada galyp gepledi. Men geplemänime gatyrganmaň. Asalym öz ülkemi gözüňe getirdim-de. Elbetde biziň sähri alamyzam şoň ýaly. O taýda da gül köp. Ýöne o ýeriň tokoýlary bar, oto mesgün. Men oň sözüni agzyndan kakyp aldym. Ýa-da o taýda tokoýlary ýandyryp, gülleri basgylýarlar. Şundan soň men ýagdaýyma düşüner öýtdim. Gaýta ýüzüme garap ýylgyrdy.
Ödem hut ýaňsylyjy ýylgyş bilen. Bilgeçden eden olmak mehtimal bilemok. Ödem barıp ýatan bu sonuç bilen Rusça ýanrardan ýa-da baskylardan giňdir edi dostum diýdi. Ýüzüm urlany döndüm. Ay, heleylen ýeňil kelleligidir-de diýip gidivermeli ýaly bolmady. Ýaň sözüni many çykaryp uradym. O maňa Russiýanyň agytyny aglamak saňa galmandyr diýjek bolaýdym-ka. Hawala diýdim. On gözlerindäki ýaňsylyjy alamaty görmediňmi? Özüňden göwün hoşdugyny diýhene. Şo mahal Mariýaň gülki atşykly sözler eşdildi. Siziň näme hilje gitdiňizi bir göreýän hany koň. At toýunagy ýer tartdyrdy. Asmanydan ölgüm üstüme teşelenip düşdi. Deretsem Mariýa ýem alla oradan alakşap barýa. Menim bagdalyp duran atyňjylygyny goýýaýdym. Mariýa guş kimi uçup barýady. Hut ýyl boýy kapasa gabylyp goýberen guşuňma. Ýa-da oňa dünýäniň bar lezzeti açapmakdyr etdim. Ol ele şonuň görenine Mariýa güldü. On gülküdi at toýnaklaryň sesine garşyp tukat meýdana berdi bir dabara. Atalmeňem ýüregim galkyny ötäkdi. Berdim ata zaýdar bir gamsyny. Indi gözüm Mariýaň bilinedi. Ol ýetip gelýärmi begenip heme maňa tele diýdi, hemem hediredip gülýärdi. Deňleşdim. Şo wagtda oň üstüne abandym. Birine ileterin wadyma, hamala gyzyny tutýan ýaly gülüşine ters tarapa gyşardy. Üýüňe galagadan bir zarby onuň ykçamjy göwletini eýerden sogurup goltuguma gysdym. Onuň oý diýerine mehettel, boş galan at zylygyny füýräp badyny ýatyrdy. Oňa deňiş Mariýanyň elleri boýnumdan atylypdy. Ödem yenidem gülýärdi. Ýönüni ýöňk gülküseldi. Ýöňk gülkü bir lezzetli oýuna çagyr şäleşdiren bolsa, ýa-da gülküden kanagat tapan göwüniň şatlygyny aňdym. Men ony usulluk güle bagyryma bassym. Oň uzun kirpikli gabaklar süzülip, hemişe düşünüksiz bir garaýyş bilen terediýän göreşden üstüne örtdi. Gaýdyşyn atlary öz maýdalyna sürüp gaýtdyk. Ýöne esli mahallap olum maňa menim oňa gep aýtmadym. Hamala diňe at toýunynyň sesine kulak asmalyp şertleşen ýar bolşup otyrdyk. Gepli men gelişimizde gadymy galanyň deňetine ýetdik. Yakup guruny kesdi. Men gowsundum, ol uklama lekeniň o diýdi. İçeriň peti şowahy gara dere batyryp çaý atyran gant kimi eredip barýardy. Gapyň aňyrsyndan aýdym sedeşdirmedi. Oňa derek şyýbyndan sedi köpürli. Deşiň öňüne saldatyň gatnamasy galdy. Uklaýdyr öýdýän edim. Ümidimli göze. Ýankyranyň ağırlygyna ynanyp ölüme garaşyp oturan bolmaly. Men şu pursat kelleme gelen soragy sägin aýtdym. Yakup, sen ölümden gorkýarmyň? Oň sesi gaharly hem zan agyrly çykdy. Bu soragy näme üçin bereni bilýän? Gorkýan. Eger seni boşatmaga gelseler, menim ýatdan çykarmagynda oň jan nere öýdýänsiň? Diýmen. Şey diýäýdim, sen guşuň uçup depäň gök diýer. Näme üçin? Sebäbi? Men gorkup gurdum saňa peýdaly. Arkaýyn bol, men gorkýan diýmen. Elbetde ölüm adamyň iň soňky pelleti bolýar. Mert bolsaňam namart bolsaňam o hakda pikir etmän durup bolanok. Adal hiç mahal ölümi pikir edenok diýilýän adamdan bardygyna ynanamok. Eger şolar baram buna aýtar, men şolary ýigrenýän. Adamyň kalbyna hemişe bir maksat bolýar. Şoňa ýetmek üçin o näme etmeli bolsa edýär ahyry. Bir yaran tözlüye, beyleki yurt talıya, yine biri var, ol eğer kimin yarağı yapışıyor, högoş birini aların diye. Ölüme gitmek üçün yaragalan ok, maksadı yetmek üçün şey diye. Ölüm bile maksat temişe, denize yörep sana tarap geliyor ki, on bir yerini görüp ikincisi vardı, pikir etmelik mümkün değil. Eğer ölümden korksan, onunla maksadından hem korktuğun bile. Ölümden yengilsen hem yaka tutuşup yengilsen koy. Yöne hedir şu at yatakta ölüp gitmekten ayrılgan stat yoktur. Yakup şöyle aýtmak üçin ägirt güýç tarp eden ýaly. Ýa-da o hally uludan demen aldy. Ähtimal ol onuň şu at ýatakda ölüp gitmekden aýrylgan stat ýokdur diýen dogry. Belki amatly pursat duşdan geçip barýandyr. Saparda gelse ne ýagşy, birden gelmeseler. Men de şu oluy baryp, şunu giňelip bolmadymy ka diýdim. Yakup şu wagtda gapdalma geldi. Bolmazok gumany barmy? Getirip sögmaňy ber. Men işläýin. Özüm işlärin. Sen gowsy aýagallygyna gürüber. Ümhümlik bolsa duýarlar.
Garın diwarın garalaryny serasat bilen opara uradym. Yakup mejbur eýäňdi. Saňa näme hil gurrun gerek diýdi. Sen ýaňy Maria bilen köýüne galan diňine ýetdik diýdiň. O gala diýeniň näme hil ulumy? O göwünse gurulap başlady. Ay Hudaý bilsin, bar galan zat iki saat zemmert duran diň. Gala ýumurlyp depe-depe gum bolup ýatyr. Bir adam gurupdyr. İkinji bir bolsa gelip ýumrup gidipdir. Ýoklu. Bir ýalansıda adama ýaşamak aňsat düşmez. Sen näme batyram bolsaň, bary bir uly güýjüň öňünde boýun egmeli bolýasyň. Ýogsa türkmenler erkinlik hemme zatdan ileri gören halk. Munyň ýeketäk ikrarly hany bolmandyr ahyry. Üstüne ýagy dökülse, han saýranypdyr. Öňe mahal bolsa, her kim özüne han bolupdyr. Şoň üçin munyň ne bir kanuny bolupdyr, ne de bir döwleti. Bu tyran halky bir ýere jemleýänsäň, ýyltynyň galaň başyny ýumrup gidýär. Adamlar pida çekipdirler, edermenden näme digini görkezip ölüpdirler. Şondan gowy ýadygarlyk galyryp bolmaz. Ana biziň neslimizem öler gider. Aýtgan bizden näme ýadygarlyk galjakmyş. Alagadan sen 100 ýa-da 200 ýyldan dirildi aýtalar. Sen şonu adamlyň öňüne planlat edipdim diýip öňünüp biljekmi? Öňünmen. Ýöne burun da aýdaryn. Näme aýdarsyň? Bir mahallar dünýede baýlaň zulmy bolupdy diýerin. Şo zulmy ilkinji gedek bir ýok edipdik diýerin. Yakup çanyanynyk güle güllüdi. Birden olar, biz baýlaň kimdigini görmämiz soň saňa ynanam zok diýerler, näme diýjek diýdi. Sen hakda gurrun beren görün şo wada ynanarlar. Yakup ýöňürdi. Akmak. Ýa-şa murda da içe kelýän. Gowy bol çaltyrak, bolmady berip söwäri. Gorkma pyçak alanym bilen öldürdim ýok. Meniň howsalasyna ünsür men soňra berdim. Sen näme aýdardyň? Ol menmi diýip badarlydy. Birdenem sägirip soňam ahmyrlyk epledi. Dirilmejegmede gözüm ýetip durka näme diýen azara galan bolup. Birinki bolmazdy. Ata-babalarymyzyň edermendigini ýatlaýmasak, bir de başga goňra zat galmady. O edermenlik näme hili bolanyny Maria aýdyp beremde ol hut ank bolup galypdy. Türkmeniň gylyjyndan Eýranyň Turanyň lerdany gelen nöwri. Näme üçin şo mahallar dünýä iýinmedik? Sen eşitdiňmi? Eşitmediňmi bilemok. Bir mahallar türkmenler bütün Kawkazda ýerepdirler. Barpa Orsiýada haýbat atypdyrlar. Maria şey diýsem ol. Onu näme türkmenler Kawkazyň gözel ýerlerini taşlap ýene aýylgan şöre duranypdyrlar diýip sorady. Soraýan da adyn näme? Türkmeniň Kawkazy garawyny şöredir diýdim. Maria güljek boldy. Gülme diýdim. Çöl oň watany, çöl onu ganym düşmanyny gizläpdir. Kıyın önüne Türkmen onu kaçbatar gidinipdir diýdim. Türkmen şöhretinden soň oňa Eýran şahynyň emetsek zady bolmandyr. Şoň üçin näme? Abaserdaryň Eýran leşkerini külpeýe kun edeni. Ýöne gadylbaşyň güýji onuň 10 etse de artykmaz bolupdyr. Men Abaserdar diýäniň kim bolmaly diýdim. Yakup men sowalymy öňden garaşýan ýaly. Hamala öýse bilmeýänime göwüni hoş bolup görledi. Abaserdar Astravady Eýran şahyndan gaňgyr balan türkmen bilip goý. Böyle bolşeviklerin ýygyna düşüp, "Siziň hiç tatdan habaryňyz ýok." Men badabat, "O siziň günäňiz" diýdim. "Bolşevikler ýok, ka näme işlediňiz? Bizem okusaňyz bolmadymy? Han saran mektebiňiz? Ýene iýilim ýurdum" diýip agzynda aşka tıklaýan. "Sen özüň ýaly baýlardan başgan ýyl kasap eden ok. Garybyň şagydan mektepde oturdup, gaýdan ýeriň barmy? Aýt. Hiç olardan bir ýere sowgat öwretdiňmi? Öwredesiňem gelmez. O taýda sen bäkbidiň ýok. Men näçe nadan bolsam, sana şonça gowy. Däden 2 aýlar maňa okumak ýazmak öwretdi. Näme üçin men olardan ýüzüme görmeli? Ömür boýy siz ýarlaň dile warlygyna geň garyp, nadan ýaşamak üçinmi? Ýok, beýle zat bolmaz indi." Yakup bogulup baran ýaly çygyrlydy. "Bu dowlukdan Hasan çykarkak" diýdi. "Ýüregiň ýeliň alma. Azygan ölme, howlugyň öler" diýipdirler. Dünýäde diýilen zat köp. Berber pyşagy. Men elimi çekdim. "Bermen. Sen bu alyňa saýşyň bilen duýdurarsyň. Usullyn etmeli. Görün ha eýem kelle tokaýmaly giň etdim. Eýem bolaýşyny. Ana aýryl." Ol ýapyrlyp deşikden kelleden tokup berdi.
Zany bir aram tapan bolsa gerek. Ýöňkä görä ýumşak sepledi. Haýda ber, menim kömekleşeýin. Adam ogly boşatmaga gelir diýip umtylma. Özüme bir da diýmesek bolmaz ol. Men her näşe pysaga goýup gitdi. Şolmagy näderdik diýdim. Ýakup geplemedi. Galyň diýwardan gopýan maýda kedekleri ýere gaçyrmazak bolup, papagyny pysagyň aşagyna tutdy. Daşarda güpürdeşdirdi. Ikimizem diýwaryň iç ýüzünden egin sığır ýaly opurulan ýerine kellämiz goýduk. İki adamyň dadardap geçeni görüp galdyk. Ýene deşe goly tapyrdy boldy. Hyk çok haşyrleşdirdi. Ýöne hiç kim geplemedi. Ýakup takçyndan ýary ödýänidi. Men badabat kalymy dolduran begini saklap bilmän gelerer diýip aýtmadym men näme diýdim. Orada ne bilýän? Dükürdi işiň agdyna geçdi. Birem gapy algadyk. Guragmy işige gelmeşdi. Şu mahalam gapynyň golpuny şakyrdatdylar. Bir dögüldiydi. Tamam işik şatırdap, töýäniň erňeklerinden gum döküldi. Şatyrdy, iki şüýgüra gaýtalandy. Birdenem işik batlaşyp gitdi. Merdan, gapyň agdyna diýirin duran üç ýigit bire ýol berdi. Men sapar diýdim. Gijaň içinde ýüzleri saýgaryp bilmän soň, men onuň üçüni de teretdim. Tapar men bilen eginleňläp näme diýdi? Sagzy olalypy. Biz pislizi haýatdan aşyp atlaň ýanyna geldik. Gep gurrunsyz edil ýöňden gepleşirip goýulan ýaly her ýemez olan bir bilen artlaşyp ýola düşdik. Ýerime garadym. Saray eýýäm garaňkyda gözden ýitipdir. Ýüregim bir az giňe gitdi. Töwerekdim darsyk. Şonu da sapardan soramasam ýynjyrym bolmandyň. Saksyrany etdiňiz diýdim. Saradyk. Herne ukudaka üstürmasaýdyk. Ýogsa hak, ýöne şolaňam sary murtly Bedroy tanamadyk bolsa da biri. Günne iki çöwra görüpdim göli. Garaňgyda tas gözüme kirpiklerini tokupdy. Ýöne gorksun terden raýmasa. Atlylar gum eteklep bir ýol sürdüler. Bir sagat şemeti wagtdan töwere hoşça ýylgyn tutup jeňgere öwürlen ýabyň boyuna ýetdik. Sapar atynyň başyny çekdi. Ne gözlänler bilen badaba tapaýatlary ýok diýdi. Ýakup iki kişi şu wagda seyrilip düşdük. Biziň şu boluşumyzyň oňa şygrak gören bolmagy ehtimal öýletiniş soýrady. Inni bizem dolun aýtak. Gatyrgan martyňyzly. Guman edeýmesinler walla. Her ädimiňiz heredişip ýörler ýöne. Daňatmaka owa barlaýmasa gaty şatak bolar. Inha suw inha da çörek. Men oň uzadan horjunly alyp taňry ýelkasyny diýdim. Şundan başga dilime gelen sözüm bolmady. Ýogsa tapar ýene bir zatlar aýdarma garaşan ýaly. Birden piýesin çykyrman tägini. Muňa derek alagadan Ýakup olary alkyşlay berjek ýaly göri, ol emedil amanat dek lal jim bolup, söm bolup dur. Gapdalyn bolsa, hyşşa gulpuň şagyrda heşdilýärdi. Tapar atynyň zylygyny ýede gördü. Aşağı tarapda ýöwülýär badyr. Oňa garsam uluwa bodur diýdi. Soňam töweregiň iými halalygyny ýene bir ýöwra diň salyp, "Hany gulak atyň. Eşdilýän atbamy" diýen manyda dymdy. Birdenem ulak eglenmejek goluň, bolýarmy diýdi ura berdi. Men edil bir owadyň ortasyna taşlanyp gidilene döndüm. Töweregime seredip bilmän garahytyň atlylan ýerden esli atlap garadym durdum. Ayak sesleriniň eşdilmesi garandam görün. Töweregiň agyr ümsümligini aýan etjek boldumy? Şemal hyşşa bolpagyny şagyrdatdy. Teretsem gapdalyny Ýakup ýok. Ýakup. Ol şagyrdap hyşşaň arasyndan çykdy. Salkynjak Şemal ýüzüme sypap geçdi de kalyma ýeňillik berdi. Şu purdat bendilikden boşanım ýadyma düşdi. Kükregimde doldurup dem aldım. Şatlandym. Tähel ayağımın örkü yerden üzülse, bedenim al asmana gaýyp gidiberjek ýaly ýakymly ýeňillik duýdum. Ýakup, ölümden atypdyk diýdim. Ol hüngürdäp sözüme söz gaýtardy. Ölümden atypasyň ýokla. Men kıyamatyň guruna demok. Men şu mahallýän. Şu boluşumyzyň kıyamatda näme tapawdy ba? Ýüreg edip durur ýalym şutaýdy. Şo menne bar gorkuň. Ýakup gönledi. Ýankylaň bir şuurla sen edersiň. Bir söz meni örgökden getirdi. Eýsem minne sen sapardaga mümkinlik edýämiň. Men wagtal özüme inanamok. Saparyň nämemiş? Näsen şonu et, men aýatjak. Ýagyň boýu bilen taýgatym gapdaly ýürüdüm. Gugur otly aýmança duşan detsime ýanymy ýere berdim de asmana garap ýatyberdim. Degradaşym hyşşa düýpleri. Edelir haýatyň bar.
Häzir olar tolguly başlaryny ýuwaş sagrap oturuşlaryny gözüme sarlyýady. Ýürek gasynç görünmediler. Gaýta süýüzü ka gitmegini isläp, men uykymyň goragyny duran sakçylar ýaly hoşroý görünürler. Ýakubum gelmesin, kemim däldidim. Dogry, on gapdarynda bolmagy böwürme aýrylma sanjydy. Göwnüne näme hyýal bardygyny kim bilýär? Men welin häzir dünýäni terk edip uklatym gelýärdi. Daň atdy ýoly düşmekçidim. Ere düşmän gitsem, awşam bir ýerine özümiň külere goşarnyp hyýalymady. Uklaýyn diýen key bolany. Ýogsa ýadulukdan süňüm ýere siňip gelýär. Kellämde 100 türlü oý pikir. Yakup giden bolsa nire gitdik. Dogry, ol adamyň boluşyna henidem oňly düşünip bilemokdum. Onuň köp bilýändigine, ortiýeti görüp gelendigine gözüm gidýärdi. Eger baý bolmadyk bolsa, men onu özümiň külüň ýanyna alyp giderdim. Yakup'un yigrini ýany gadyldy. Yakup'un yigrini ýany gadyllar. O yigrini versin. Gadyllar yigrini ýan yeke o değil. Sebäbi bizden ölür ýaly gorkýarlar. Rat gorkýarlarmy? Biziň güýjümizden bardygyny aňladýar ahyry. Inna uklasam gerek diýip gözüm ýumýan göli. Ýüz hili pikir ýangadan kelläme solup giriyor. Yakup näme sebäbi görä? Mariýany öldürdik. Mariýa gadyllardan nima diýär? O polkownyň aýaly. Wah, onu ahyryny deňis aýtdyrmar ekenim. Namart gaçyp gidibererdik. Öýleden şygyrdy eşdildi. Badabat kelläme gallardan. Nirde sen? Yakup'un sesi. Ýöne şonu da eşdenme begenip durmadym. Gaýta alada başym ýenni. Ses versemmeka. Oňa deňi şu hamala aryň öýjüginiň üstünden baryp innem gidere ýolun tapman durannek jan agyrlygy berdi. Nirdetin diýen. Bärde geliberdi. Yakup gelişine gapdaryny oturup ýüňürläp başlady. Bu dogdukda gözüňe uky gelermi? Ýaňy ymyzgan artym göli möýder ýylan tokor gider. Bir amatly ýeri ýöwlýän gapdaryna boljak. Käbir adamlar baý ýollary gorkograk bolýanlar diýerler göli. Sen men gaharmy getirme. Ol guratyň üstüne süýünni. Ýatandan ýüňürde almady. Bolşewikler size ýöwredi şeýle. Siziň ýanyňyzda baý ýollarynyň bary jellat, watany döňüp. Sana düşündirmedin, bari eşeğin kulağına yatıyın o kanyalı. Yoksa men sana mazarca suud edip bererdim baý ýollaryň kimdigini. Yakup gurrunu duam ettirjegini ettirmejegini bilmeýän adara galdy diýen. Espesalym sesini çykarmandyrdy. Birdenem laňa galagada janyp gepledi. Orsiýediň abryny götüren näme? Baý ýollar dälmi? Pushkini Tolstoy kutuly eşdipmidin? Pushkini bilýän. Şolaň hemmesi baý ýollary. Onu näme diýip Pushkini baýlar atyp öldüripdirler. Onu kim aýtdy sana? Niýe daýdy? Görseň agadyň açardyň. O Pushkin näme ýazan bolsa, bahar niýatdan aýdyp otyr. Maňa da ýazyp podyk öwreden şo. O bolşewikmi? Bolşewikiň aýaly. Onu garalajak bolup adarda galma. Niýe daýdan ýarynda aýtmajagyny bilýän. Yakup ýaňsadyjy ähňde bolip. Okumuş aýar sana dünýäde bolup geçen rewolýusiýanyň başyna baý ýollaryň duranlygyny aýtmadymy diýdi. Sen bu gidişiňe basym Leninin baý ýollaryň ataryna geçirirmikäň diýen. Yakup bir wadadymdy. Soňa menem bilen diňe şöregiň gaýgysyny edýän öýden beýle adam çykmaz diýdi. Men jedelle gaýry oturasym gelmedi, gaýta süründüm. Baý ýoly bolsa, paşany agdarylyň diýmezdi. Yakup sözüm öldü. İlki bilen paşany agdarylyň diýip aýaga galanlar baý ýollardyr. Şonu ýadyňdan çykarmagyň. Paşany agdaranlaryň içinde de baý ýollar bardyr. Şu ýerde däde Nikolay bilen bir mahal edilen gurrun ýatlap, täzeden maniýetini tallarlap görmäge mejbur boldum. Şonda men onuň "Hey, baý ýoly bize dost bolup bilermi?" diýip soradym. Sorum duýdansymy ýa juda gönümeldirek boldumy? Däde Nikolay beýle soraw nirden sen kelläň gelip berdiýdi. Aýýöne bilesim geldi de soraýdym da diýdim. Ýogsa öyle bir sorawy bermegiň öz immasy bardy. Sebäbi şoň işçileň bir ýanyma gelip, "Siz Nikolaýyň ýygyna nähek uýruk tutýanyp ýörsiňiz?" Ol burjuwlardan ahyr diýdi. Men ýalan diýdim. O suwud etjek boldy. Burjuwyň şagaty bolmaz. Ol nirden injener bolýarmyş.
Hani men sağam ýa-da sen okap injiner bolaýan oklu. Şeýle diýdi göli, gitdim birinkisi. Akşamlyk nini daýdan soradym. Däde Nikolaýyň kakasy otly sürüpdir. Özüm ähli kıyınçylyga düz gelip, oğluna bilim beripdir. İnzaldım. Asıl son seride oturduk. Maňa şey diýen işçi şogun Däde Nikolaý bilen tenemene düşen ortan etjek. Öz aýdaýdy. İşe içip gelen üçin injelerime temmi beripdir. Men soragymdan soň Däde Nikolaý ilki pikirlenip oturdy. Soňam bilýäňmi diýdi. Nähir aýdymda düşünürken diýen manada maňa ýaýdanmaş terip tägin. Eger o baýrygyny gowurmän, ýylny gowursa, oň bilen gepleşmek bolar. Ýylny gowursa, eger Ýakup ýylny gowurýan bolsa, polkownyga gulluk etmezdi. Bolşewikler barada beýli ýakymda sözler aýtmazdy. Sen baý oglaryny arşa çykaran bolma, diýdim. Men sen ýaly okumuş däl. Men olaň haýhy ýurtda nämedenlerini aýdyp bilmesemem. Ýöz owamdaky baý oglarynyň kimdigini biljek. Gerek däl. Ýok diňle. Ýanarbaý diýip bir baý bardy. Şoň hut ogly damagyny çaldy. Kakalaryň sürü goýunyna çaltyrak eýe boljak bolup eden zady şu. Ana baý oglyň edýän işi. Wagt ýyle bolsun ne paşany kaleň diýmejeňini bilýän. Maksadyňyz şoň tagatyny oturmakdyr. Näme üçin bolşewiklerden onuň özüni näl? Tagatyny bir depik gum bilen ýok edäýdiler. Sebäp paşa siziň hogunlaryňyzdy. Ol gaýdyp gep aýtmady. Menem uklaýdym diýen hyýal bilen kesim çykarman ýatdym. Ýöne edil bir özüme çiş kaklan ýaly. Uku goly ýanyndan gelmedi. Soňa waka ýuwskun galyp hyşşanyň arasy dymjydy. Ennam derçigip, uratlar tenime batyp barýan nek ýatyp ýynjylygym bolmady. Ýakup uklanmakmy diýdim. Ýok. Sen maňa Maria näme üçin öldüriňi aýtmadyň? Baý ogly bolanym üçin. Oň jogabyny nakinaýa badabat düşündüm. Ol men bir zatlar diýerme garaşan bolmam ähtimaly ýöne sesim çykarmadym. Ýakup ýene meni toba getirjek bolup dowam etdi. Gan hor bolanym üçin adanymy üçin atdym. Ýüregiň düşüşdi gerek diýdi. Sesim çykarman ýeňerini ötdüm. Dogrudan oň ähäň ýumşady. Bolan dady boluşy ýaly aýdyp beremdi de, siziň maňa inanmajaňyzy bilýän ahyry. Mariýany öldürürni hyýal ýatsam dursam, ýadyma düşmezdi. Öýdi günäkär, öýdi. Heleýden onuň oňatsada garaşma bolmaz göri, men mejbur etdi de. Bir gün meni polkownik ýanyna çagyryp, 2 gün diýer iş bile gidýänini aýtdy. Öz eretmegdiňe saňa tapşyrýan idi. Asyl soň eşdi oturdum. Muny Mariýam öýdi haýyş eden eken. Aýaly bir zat diýdi polkownik görgüli, edil burny bokly çaga ýalylar. Şo wada ynanardy. Mariýa oňa men tehe gorkýan diýipdir. Sen ofisiýerleriň gözüni halamak. Her hoş bolanlaryny olaň göz tokoýdaky as möjejikleň gözüne salmedy diýipdir. Polkownik näderin bilmän oturka Mariýa meni ýatladypdyr. Ol saňa ýeketäk öpali adam diýipdir. Polkownik rady bolupdyr. İlk akşamdan howlynyň töwerini taksy goýdum. Mariýa men akşamlyk nahara çagyrdy. Mehman oturuny garaşyp oturkam, ol aňardan ýylgyryp geldi. Ýegenine gara köýne uwady. Logurdap dur, ha ýyllarla asman getirilip näzik bedeniň daşyna dolanan ýaly. Ýakadam tä göwüslerini deňisi açyk. Appak ten. Ennam janym soğuk suwa batyrlaýdym ka diýipdirin. Gyzynyp gitdim. Moskwada bir aýdymçy aýaly şo geýimde görüp maskara bolupdym. Anantaň, hut uýuny gezi ýatyp bilmändim. Anaýyn aýdymçy aýalynym bir ziýada ýanan bilen bir jaýda ýalňyz kemedi. Mariýa timapdan ýataran ýaly garşymda logurdap ýylgyryp dur. Postujak eller maňa tarap ulady. Owlukdum. El jagada aýamy gysyp beýle kelime Mariýaň biline getirdim. Onu bagryma watasym gelýärdi. Ol ýyda gaýşdy. Bedeni ýaýkymen şekilip duruberdi. Özüm ýylgyrdy da, "Jenap polkownyň sargydyna görä, sen meni ynjytmyrlarsyňyz edýdim" diýdi. Ah, hemme dady jekmejek aýdyp oturmagyň hajaty ýok. Bir täden atýança bile bolduk. Kuý ýa dowluk ýa-da düşmedi.
Dünýäniň gaýgy gamyny, dawa jenjeri unutdyk. Ýöne ahyry Maria heliliňi tuturyberdi. O maňa gideli diýdi. Şöyle san taşlap gideli. Gideli diýip ýalvarmaga durdy. Dogrusu men onu bir wada çyndy etmedim. Aýalyň ýygyny düşüp ýurdum taşlap gitmejegimi bilmeýäm-ki. Ýene ýylgyryp "Teň polkovnygyň bar ahyr" diýdim. Mariýam owadan gözlerini gaýgy gam örtdi. Ol "Beýle diýme" diýdim diýip ýüzüni tarlady. Soňam birden "Polkownykdan ýadadym" diýdi. Gözlerde ýaş göründi. Göz ýaş maňa başlanan gurrunda berk durma günnedi. Onu ýança Mariýa janyp dowam etdi. "Men muňa ýaşa işdiýmerin, bir ýaşa işdäl dogduk" diýdi. Adam bütün ömrüni ýol ötürip bilmez ahyry. Oňa da öý gerek, mesken tutunmaly, rahat ýaşajak bolmalydy. Men ömrüm ýolda geçip barýar diýip başyny ýaýkady. "Ýadadım, halit ýadadım" diýdi. Polkownik maňa gulak asanok. "Gideli diýen, iň bolmany Russiýa gideli. Ültegim şu ýerde ölüp galalydym. Edenok gaýta men aýygym basyp duran ýerim Russiýadyr" diýdi. Mariýa umyt bilen ýüzüme garady. "Men üçin sen iň batyr ygtybarly adam. Hiç mahal göwnümi ýykmajagyňa anam edip bilerinmi? Ýürekdäki umydymyň amalaşmagyna, ýeketäk çykalga bolarsyň diýsem, alanman gerek" diýdi. Öňümde oýlayan gözüpäniňizde çökdürdigini bilsemem, Mariýanyň göwüni üçin elimden gelen ederin edim. Men bu sözüm oňa güýç berdi. "Gideli diýdim. Meni şu dogdukdan halat etdi" diýdi, ödelenip uğradı. "Isteseň ataň mülkünde ýaşar" diýdi. Men "Ataň mülküni bolşewigiň owad ýetmedi" diýýämiň diýdim. Mariýa tägin men "Onu Ýewropa gideli. Ýel ulap duran rahat durmuşdan ýüde gürmäli. Bir taýyň zynnyny näme tapawdy bar? Ýeke tapawutly zady. Olam adamlaryň ýel aýagyna zynjyr ýok. Ýöne olaryň bütün ömürleri zynjyry daňyl gahyr" diýdi. Men "Bimen watanym. Şöhrüstanım burada şu toprak" diýip türkmenler gan nüküp geldiler diýdim. Mariýa maňa "Adam nirede özüni azat kem rahat duýsa, şu ýerem watanydyr" diýip jogap berdi. Adam üçin azatlyk öňü bilen şu ýerden watanynyň başlanmalydyr diýdim. Mariýa "Şu ýerde o siziň üçin bolar diýärmiň" diýdi. Gaýta bolşewikler sizi azatlykdan mahrum ederler diýdi. O sözleri gyzyda salymdaş. Diýsen ýok şeşdirli. Men dawalaşarym gelmedi. Sürtgedik jogap berip diýenim geldi. "Ýok Mariýa, men beýri ýumuşyň bitirip biljek däliydim." Şey diýdim göri. O ýylan gören ýaly ýa-da şekilli. Her kim mülakatly mehriban gözler sowady. Olar inni umysyz, ýökünçli, nebet magyr diýdi. Olar o gözler hiç mahal aglamata gerek diýdim. Mariýa gören azaplan derek. Men göwnüme degip İçin sowatma niýet edilen bolsa gerek. Gösgöni gorkok diýdi. Men araşdy garandygyma garamazdan. Günäsizligimi subut etjek bolýan bir günä ýal-ýalbardym. Men gorkok däl düşün Mariýa. Köşeşör ýalylar gaýta ýene. "Sen gorkok. Men anam ýere çaldyň. Seni tanamanyň zirarlyk galan ömrümi özüme näre dokap geçirerin" diýdi. Men "Sen oňda günädem ýok Mariýa" diýip goýardym. Oň agzyndan o çykdy. "Sen maňa bir wepalyk etdiň. Men seni adamsyň öýtdim. Asyl sen çölle göçüp gönüp ýören mahluklardan tapawudyň ýok eken" diýdi. Duran yerimde ganym dipem urdu gitti. Ne etjegimi bilmedim. Palak çykan ýumurtga dek alagadan penjereden aňyr zyňyp goýber ýalym der. Öňümde goleýine barsaň, agyz salmaga jan agyrly aýarlar. Özüme gördüň mongolşun diýdim. O sen watanyň bardygyny ananok. Bir mahal sen ataň öz hyzmatkerlerine şuňa meňdeş sözler aýdardy. Ol ýentegem köp zat aýdar diýdim. Diýenim ýarym boldy. Diýin bolşewikler ataň öldürni bolsalar, ertir özüň öldürerler diýdi. Bonu özüne derek, maňa berilýän jeda hökmüni aýratyn notap aýtdy. Men bekedin diýip goýardym. Mariýa ha mozuguna tutdy. Üte geçme diýdi. Maňa bekedin diýmegiň sen hakyň ýokdur. Işlesem onu diňe men aýdyp bilerin. Sen hyzmatkerdiň ýadyňdan çykarmagyny
barka kızdy. Polkownigy penalap özüňe azatlyk watan kazanjak bolýamyň. Tiýýaly bir topur wagyşy kelde keter galtamany watan näme diýer karmyş diýdi. Oň her sözi galys bolup ýüregim paralap geçdi. Tapan samy ýapşanmy duýman galaýsam näçek. Beýetmeseň ömürlük lala sarýal ederin diýdim. Gaýta ozanym ýaksak bolup güllü. Nalaje deýin, saňa azatlyk gerek ahyry. Men öldürseň seni o dünýä ýollarlar. O dünýäge gidenden polkownigyň ädigini tüpürüp kazanjak azatlygyň has derway etsämi diýdi. Birdem özümi gözüňe getirjek boldum. Başga adamyň görmeýän ömür gowzat ýoksa Maria meni şeýler kiseltdi. Diňeýini basgylap manzaradyp gidibermeli galypdy. Özüm ömrümde ilkiniz tapar. Tapany saýeten ellerim aşak sallandy. Gapymyzdak talabanlar gözüňme gelip gitdi. Kemal atam olaň üstüne gaýgyranyny olar doňun ýaly ýere garar dururdylar. Ýeri. Şolardan näme tapawdyň bar diýdim. Olaryň üstüne her näme dogursa, öýder ýaly erkek adam gaýgyrýardy. Aýyny sen üstüne hili gaýgyryp dur. Onundy. Bir düşükde yatıp duran hili. Ölermiň, ýitermiň. Garaşman Nurkam, Maria ýaňadan boýnuma bökdi. Innan gögresi boýnumdan degirmen daş bolup atyldy. Edil gark bolup derýanyň düýbüne gidip barýan ýaly kopukdum. Maria ýene ýalvarmaga başlady. "Sen maňa gahar etme, ýedidim" diýdi öri. Özüm goýunatgynyň ornuna goýmajak bolup azar ýamanyny gördüm. Men bir Hudaý uruny sen meni halas et diýdi. Onuň keşfi ýetip duruverdi. Kiselli. O häzir aýagymy ýykylmaga häzirdi. Ýeňen adam hökmünde başym belen tutup ýalvarma diýdimdi, gapaýa yöneldim. Maria öňümi gabatlap durdy. Bir zat ýerine garaşdym. Ol şu ahir netijen boldumy diýen manily ýanyny garaýşda ýüdüme garady. Birdenem sen meni ýokursun diýişledi de bar güýjü bilen ýüdüme urmaga başlady. Gymyrlamadym. Öz ýadap öz goýdy. Soňam "Utardyňmy?" diýdim. O gaýtadan ýaryldy. "Siziň tohumuňyza nälet wagşylar? Guluň egenne mundir geýdiren nälet bolsun?" Ol şundan soň hiç mahal Mariýadan garaşmadyk zalim etdi oturuverdi. Yüzüme tüýkürdi. Edil öňümde zäherli ýylan duruny döndü. Bir minut öňürek ýok etsem peýdar gördüm. Edil kükreginden otladym. Ýöne ýykylanyny görmän daşykdym. Atymy ýetip bildim. Ara açaryndan tamammady. Şumma durdan bolmajak ekeni. Howurda polkownik atdan düşüp dursa ne edersiň? Gazallar ony hewurtgysyna dolanmaga mejbur eden bolar şemeri. Atal butna modullarym. Şabada gatacaksylar. Eger olar men gaçanyny biläseler, dünýäni dörüp çykarlar. Türme iýermänlerini geňörme, ýanlaryny saklanlary şu ýyje bizden diýilmekçi bolanlar. Polkownik göli ýöňünde täp bilýänler. Oho, o Maria diýip ölüp ýatyşyny görsedim. Yakup gurrun gutordy diýen manida ýady parlady. Men Yakup, ertir men bile gidermiň diýdim. Ol gödekse jogap berdi. Näme? Ölümden gaçyp ölüme barar ýaly akmak duruyor diýemin. Öljegiňi ne bilýän? Ol kinaya bilen men baý ogla ahyr diýdi. Onu senini nirä gitjek? Han ýatarlar. Ertire sıçan ölýän. Käse çay içim talymdan ol hor çekip başlady. Menem näler diýsem oklajak bolýan tey bolanok. Gaýta Yakubyň uklap ýatyşyna geň galýan. Hut öten agşam adam öldürüp durňa, ennem arkaýyn ýatýar. Beýle rehimsizligi. Bulara kim öğretdik diýip oýlandym. Ýa-da baý oglary doganlaryna rehimsiz bolup doýalanmyka?
Birdenem belki men Yakup tanayan nälerini diýip oýlandym. Mariýadan başga adam uğruna ok atmadyk bolsa bilýärmi? Mariýa ony erehimsiz bolmagy mejbur edipdir. Ýogsa ähtimal oňa da ok atmazdy. Sonra gyzyna sonra görýärdim. Ýöne birine de önjeýli jogap tap bilmedim. Köp saat maňa depämizdäki asman kimin garankydy. Ahyry menem uklap galypdyryn. İkinci gün. Agy sesi. At toýunynyň sesini oýandym. Gün al asmana garyp giden urtan etjek. Dükürdi has golöýde eşdili berdigöri yerimden galdym. Gapdalma diýen. Yakup ýok. Bu gözledim. Işıgyň arasyna bu kurup oturandan gowsy ýokdur diýen pikir bilen haýdap barşyma Yakup diýip gyýgyrdym. Ýöň ýanynda kışa düýpleriniň arasyndan oň adamly ses çykdy. Gyýgyrma. Bizim taýak atym gapdalmazdan bir topok atly geçip barýardy. Olaň başçyny egini bir ýaşatarly gaba telpek bolsa gerek diýdim. Onuň ogadan gara atyň üstüne zyraw deňläp hökmürawan oturşuny diýsene. Atam üstündäkiniň keypini görerek ok ýylanyň boýuny ýaly kellesini arasmany tutup barýardy. Atlylardan gözüni aýyrman durny Yakup. "Ol ýüňden barýana Osman Way" diýdi. "Be, şol masal Osman Way diýenleri." Yakup dowam etdi. Oň ýydynaky iki papaklym polkownyň soldatlary. Öýdeki tozana garylyp barýanlaryň baýyň nökerleri. Bilýän bulyň näme barýanlyklaryny bir gözleýändirler. Yakubyň nöker diýen atlylaryny işgin seretdim. Ähtimal olaň arasyna saparyň guraýmagy. Seredýän hiç kim tanar ýalylar. Hamala ýoldary edýän ýaly bir-birine süýkeşip şowdum barýan atlylaryň ýüzlerini sallap oturuşlaryny görüňdi. Bulara uzun giyeceğin eğerin üstüne geçirip halis yadaptırlar diýmeli. Kirşenini ýoldan turýan tozunum tögürege garamagy may bermeýän bolmagy şemeli. Ýa-da şu ýoldan ýöremek olary juda huppotly ýaly ýekesi başyny galdyrmady. Yakubyň ýynjary gaçdy. Dünýäni döreler diýip aýtmadymmy? Ýerini etmeli bol. Häzir ýola düşmesek bolmaz. Yakubyň gözleri giňe gitdi. O näme hili ýoly? Bilinkiliň ýanyna diýdim. Mutladyň kakarlar. Gaçak gödenenne ýollarda adam oýlaýanlar. Bir ýol gideriz. Gündüz bolmaz. Atlylar Mazaristanlygyň gür ýylgynlygynyň arasynda gözden ýetdi. Gaýtadan günüň depäňi deşip barýan ıssysyny duýup galdyk. Yakup ulu aladan başdan soğun ýaly suw şelle diýdi. Küýdede bir ugurdan suw almady. Çöregi mutordy. Yakup boş küýdäniň böwrüne pitikläp oturşuna Osman Way seresine diýip ökünç ähengine gepledi. O garry köpegi men gatwy utanýan. Olar men taparyn diýip gomalandyr. Töweregine nöker ýygnap iki ýany urunup ýörmesiň sebäbi men gowy diýen. Gadallar ýyda şekilen soň neşi etrafy han bolasy gelýär. Ýözüne häkim diýdirse dünýäde başga armany ýok. Polkownikden haraý gözläp oň ädigini dili bilen ýalamagy kaýyl neziz. Häzir oň edilen ýagyşylyk ýadyna düşýänler ýogsa ýylyň maşynyna dat bir sürü goýnumy galtamandyr ýakitdiler diýip ýanyma ulap gelipdi. Ýörüýte atrýat diýberdim. Sürüsini getirip berdiler. Ýene 4-5 günlükde de gelipdir-de ýalwaryp otyr. Nämemiş? Hemme adam owada oň diýene kulak asan okmuş. Bir kesiniň başyna ýetip galanlaryň gözüni gorkudaýmasak bolmaz diýdi. Dünýagadan olary bolşewik öldürt diýsek, adamlaryň gözü gorkuda bolar. Yara galarlar, ýylyma düşerler diýdi. Men amatly mahalyny taparyn göli etmeli iş tallatlary da görsün. Ýogsa men adamlarym tanalaysa galmagal ulak gider diýdi. Şo wada saparyň geze gözüňme geldi. Hoglukdum, sonra gördüm. Sen näme diýdin? Bay, bir näme gönümlürek diýmeseň, oň pikir dogry bolmaly. Bolýar diýdim. Sebäbi adamlar ätiyaz etmeseler, ýydyňa düşmediler. Näme beýle şiňerliýän? Öldürdiňizmi onsoň? Bu zamanda oň ýaly ownuk zatlar geň görseň akmak diýerler. Ýa-da Yakup öz syryny paş edip oturan öýtmegin. Bu syryny paş etmek diýerler, şoňa düşüngün. Bu ýöne bulaşyk döwrüň öwrü diýen sapagyny ak ýürekden boyuna laýmak.
Hakykata aýdanyň bilen ýüzüň gyzarmaz. Häri görseň sizinkiler şey diýenler öýdýän. Men şu jengeliň sinne ýadyr. Yakup bile birinji ýola tataşan ýaly. Oň ýüzüne siňe teretdim. Ol oda atylan bir bölek ýagly et ýaly derçip, gitgide ýürek bulanç görünni. Intanyňky däl ýaly. Men aýşak sözlerimin özüne täsir etmejigini öňünden aýan etmek üçin şeýle görnüşe giren ýaly. Şonu da aýtdym. Biz biýgünä adama zat diýmez. Biýgünä ediklerini sen näme bilýän diýdi. Bilem soň aýdýan. Sizin ölleriniz saparyň agasy bolmaly eşdämiň. Saparyň agasy. Adyna da ýagmyr diýenler şeýlemi? Görseň eýýäm haçan ýadyňdan çykypdyr. Oň ene hurguly bolsa, gije günde ýeňre otur. Sen gan hor, wagşy. Adamlar juda akmakdyr öýtmäň. Ananmadylar. Ýogsa sen ogruňy öldüren ene şu diýip. Olary men görkezipdirler. Eşdämiň ananmadylar. Ýene görgüliň ýüregini ýandyrdyňyz. Ýöne onu allap bilmediňiz. Ol size başartmadam. Yakup şol äwmezligi bilen küýdäniň böwrüni bitikläp otur. Alagadan küýdäni şowulpoň aranazdan poý berdim. Sene saparyň agasyny öldürmeli perman beripsiň. O neresede zatdan bir habar seni ölümden moş olýar. Wah şunu akşam saparyň öýde bar kaýdan bolsadyň. Ol äwmen ýerinden turdudy. Maňa ýegenme, zamany bulaşyk diýdi. Gecelerine ukyňy oňlaryp bolýarmy? Garabatyp düýşüňe aýrylgan statlar gerýär. Men şuna häzir ýalançyň şu jengelerini tapawutly ýeri ýok. Haýtýany uraňda oňly boljagyny Allah bilsin. Ýöne öle sen ýegensiň maňa artykmyş diýýär. Öňümüz dogdokdy, bişip oturmany etjek bilemok. Ol dähedim desem bilen gurap ýatan köne ýabyň şaýr batan araýşyny tarapy urady. Araýşyň üstündäki äpet hyşşy düýbüniň kölügüne barıp süýnüdi. O dalaydy käşe. O dalyp geçen diýip käýindi. Men ýöz ýanymdan ýalan sözleýäsiň hilegar diýdim. Oň gözüne häzir dünýä dogdok bolup görünmeli. Ol ölümden halas boldy. Şoňa begenýä. Tapdyrmaly diýdim. Agşama deňiç şu ýerde saklamaly. Belki janrymazlykdan saparyň dolanaýmak ihtimal. Yekeligime içim ýandy. Bir söýe bile tüpeňsiz galan agşynyň degerli agy düşüp, alaşdyp duruşy ýadyma düşdi. Oň tirtegine ýüzüni tutup, äwmen arkaýyn ýatyşyny görsene. Ýertiji wagşmagal ony gıymallama ýal harap bolsady. Birdenem pysagma bar. Baragadan kükürüňi raýtym näder diýen hyýal kellämde atşapdy. Ählisçe gıymallaýyň syýnlap ýatan urda näme bilýän? Basyldyň öldüğün bilay diýdim. O seni öldürmän hiç taşydy bilmez. Özüme öwüt berdim. Ahmal bolma. Öwüskün galdy. Kim tersinden çöp başı gıymallaýdy nädersiň? Töwerek taşyňa o daýranan ýaly howur ýüregiňi dalzygadyp barýady. Golaydy. Haşşawul pok şagşyllady. Gördüm, eýem Yakup dik otur. İkimizem geňirgen möle teredişdik. Şagşylly, ýene gaýtalandy. Yakup boýunyny hokuradyp emay bile ýerini galdy, birini bir köýrak diňşirgenni. Saçanyň üstüne towusma häzirlenen pişik gödüňme geläýdi. Şagşylly gaýty eşdildi. Ýöne golalaşmady. Yakup pişirdap, kim bolsa ýeke diýdi, süým marmany çommaltdy. Mal hal uraýmasyn diýdim. Bar gör, pişaň al eliňe. Daraklygymy batyp ýüreg uradym. Äden bolsam 5-10 ädimden. Ýanky ýerden çagşylla derek agy sesi gelip berdi. Özüm üzdüm saplam. Sesin ýinçeji geçdilýär göli. Hey çagy bolsaň gerek diýdim. Yakup ýanyma gelişine eňimden ýapyşyp, barma gowsy, ara çanlyk kim derler diýdi. Çagy diýdi ýaly mene görjek. Oňa deňiş agy gatarly. Gatarlyksa da bir hir ýogun olan ýaly. Asyl soňa waka bir datlar geplän ýalym bolaydy. Demmal manding sallym. Diýenim ýaly agyň arasy bilen kaka why kaka jany diýen sözleri aňşyrdym. Ýüregim gopdy gitdi.
Barıp gördüm. Ulu diýip kuşşanyň gapdalyna eslice oglan hüne bir ýan ağlap otyr. Her sozanna badyny ýüzi gapdaly öwürlüp, göwresi bolsa siltenip gidýär. Garşy burnuny çekip gözüni tüpürýär. Oglanyň edil öňünde iki adam süýnüp ýatyr. Geň alaýmarlar. Yatanyň aýagy uçlaryny gördüm-de, baş uçlaryny görmedim. Gol özüne barıp etawan boldum. Tas ýüregim agdymdan çykypdy. İki ýanaşyk yatan maslagyň ikisiniň hem kellesi ýok. Akan gan bolsa ýere gurap gidipdir. Agryljyk ýakymsyk ýes burnumyň dessine. Çağan bir taýdan derrew turdum bollen pikir kelleme geldi. Elim ýetmäke, çağan öz atylyp ýerinden turdy. Gasar edip, "Gorkma, gorkma" diýdim. Oglanyk 3-4 ýadım ara çağdan keýerlip durdy-da ýüzüme erildi. Ýödümiň gowy ýetimiň bardygyny duýdurjak bolup ýelgirdim. Bir ýadymam ýetmedim. Çağı indi menen gorkman, ýöne bimahyl ýylgyrynma geň galan ýaly ýeljagadan sallap aňally alaýdy. Oň boluşy, sen gymylamasaň menem gaçman ýen maýyny aňlatdy. Oglanyň bolsa 10 ýaş badyrsa ketdim. Durjoklar pek görüp dur. Ýüz dagam gara çyrşak. Başyny ak takyýaty gyşaryp bir taýgulugyna ýetipdir. Ak bizden bol telkiti kelen köýnegi gara gäz ödem dyýdyna düşüp dur. Onuň tersine gara balazygy keltekeni. Köýneginiň aşagynyň bolaýda bir garış görünip duruşuna uýulajagym oňly ýapanok. Balagynyň ýetip duran ýerinden aşak aýajyklaram duranja sor. Çepeginiň düýüňden iýişen baglaryny deňiş garalyp gidipdir. Çarkanlykdan ýöräni besbelli. Topuklaryň töweregi çydyk-çydyk ganjaryp dur. Uçurunyň uzy köýneginden aşakda görünýär. Hani bärik geldim. Ol burnuny çekägeden näme çekdiň manyny gösgöni gözmeser etdi. Men bulan haýsy kakaň diýdim. Çaga galyň dodajyklaryny kemiş etdirip kepläwem bilmedi. Diňe solok nak doňly adamyň maslygyna tarap barmağını uzatdy. Birden däl bolaýmasyn diýdim. Oglanyk içine sığman ağla verdi. Ödem geplejek bolýady. Kakam şüýe donam şonky. Ana telpegem ýatyr. Ol baragadan maslyklaň baş uzuny ýatan tüýe gatyjak şypartma telpeg elini aldy. Gapdyrly ýene täzerek çalpapak ýatyrdy. Bokurdum dolaýdy. Bardymda oglanyň kellesini sypalap. Goýsana hani, goý diýdiňi. Goýsen uladym ahir diýdim. Adyň näme? Şiirli. Oýun aglama şiirli. Oň bedeni sandır diýdi. Gorkaýyp durýan diýdim. Ýödüme şiirliň kellesini sypalap durun. Bar küýüm pikirim öňümde ýatan öllerdi. Muny tanaňokmy? Diýip men ikinji ýatan görkezdim. Çagy tanaman näme? diýdi. O däde girişe. Öýlerim assansiýada. Hakamam otly ýolda şoň ýanyny işleýärdi. Senin öýüňe nerede? Şiirli öwliýa tarap seretdi de hamsykdy. Ha, taýdy. Öwliýaň aňarsyn nakwabady. Ejeň mame? Ýok. Dowanyňam ýokmy? Ýok. Şaganyň daňzap duran ýüregi oň geplemäge bermedi. Ol eňegini silkip hamsygyp duruşuna ýarlara gerek geldi. Tä köşeşýänçe garaşmaly boldum. Olary obada hiç kim bilen okmy? Bilenlerine näme? Näme üçin onu zaýlamaga gelen oklar? Kim zaýlamaga barsa öldürecekmişler. Gelmäge gorkýarlar. Hälem 2 sany atly adam şu taýyk geldi görüp gitdiler. Sen görmedilermi? Gizlendim. Men alada bilen böwrümi diňledim. Şiirli. Barjy kimsen gorkmadazyk şu ýabyň içi bile gitdi. Gümmede var bolýarmy? Seret ýa gümmediň içine ýa-da töweregine pil goýulýandyr. Bir alyp gel şonu, ýöne adamy görnäýmegin. Düşbüjek eni. Tesini çykarman ýaby girdi gitdi. Ýakuby çağırdım. Yatanlar görünni oň ýüzündäki 5 teşik bir ýere ýygnanny. Ýene näme aýlygyny saat tapdyň diýip öňürdedi. Inne şeýdip mergi keseline de bir ýol gaýsaň. Asyl ýertirden bäri bir ýakymsyk ýysbar ýaly bolup durdular. Gideli bu taýdan. Hani ýanky aglayan kim ekeni? Nire gitdi? Pil getir diýip iýerdim.
Ere düşecek iş gaydanlar. Zaylamanın deliyecek kolyamını. On eyyem bolup duruşu, ben sorumun ona büsbütün parksız zattığını anlattı. Ol yatanlardan gözünü ayırman, eslim hal seyredip durdu. Kedesinden sinedene, onun bir seyredişi cenayetin hasan kim tarafından edilenliğini durun yerine bilip, ahvalatın üstüne aşağıdan adamları gen kaldırıp oturuvermek gibi küyünü düğüne salim etmeye ihtimal. Ol, yeri öldürüp sını tağın edipsiniz. Kellelerini kesmek neme gerekti, dedi. Yakup bir sözleri edil bir şu işi edenler kaptarına duran son şolları iğneyen şekilde aytdı. Men adamlara göz görkezecek kolup eden olsara biliyemem. Onun üstesine kim şolları zaylasa öllü isteyiptirler dedim. Ol sözümün kinayali ehinin desine ağındı da göğünsüz yılgırıp cevap verdi. Gaytala baydiyan. Bir dünyada zadı gen görmegin. Adamlar yer yüzünde yaşayaka vahşiligim olur, betvaatligim. Şunu eden adamlar vahşilik edelleyip edenlerlerler. Bu zatlar adamların arasında öz-özünden döreyen zatlardır. Mun yönün alıp bir yerine aklap ikincini karalacak kumanın yoktur. Adam hem işe kazananın bedenime yeten okti pikir ediyor, köptün köpisleye. Birinin gözü beylekiyin doğrununu, bir vermeyecek kolya beylek sağlar niye? Seret şuları. Ne için ölünürlüğü diyen? Ben zanıdım. Egin başlar aydıp dur ahiri. Adam şekilli geyip, adam şekilli iyicek olunurlar. Sen baydiyanına arzu diyendirler. Onu yetmek üçünem güç gerek. Adamın betvaatlığı köpülünç, gücünün yetmeyecek zadına yapışyanlığı. Şu tebeplem, bunun ölümünü gen görme. Qaharım, bokurduğuma badagattı. Ayırlığına ardanıp geplemeye oluktum. Bir mahal elim zahanına Allah Teala'dan başka kim güçlü değilenine, padşahın adını tutuyadılar. Bayi Moğollotu giyece günlü dıranıp, onu güçünü yetirerler, doğru değil mi? Onu gozgamağı, adamlan gücü yetmeyecek yağlı. Ne ettiler? Şeyle bolcağına, eytem, siz ananyamadınız. Bunu yöne bir guğru arzu, akmaklık diyediniz. Yakup, yaman algılı yağlı gangırlıp yüzüme karadı da sözüm öldü. Cikkermesene. Cikkeremek bolun dağday diyen. Yağışam mırdadı, aydım edinipsin. Padşah da innese oyuncak kolp galli. Aşağının arasından şagırdap şiirli çıktı. Elinde de yüzü eğilip giden kepsepil. On bolşuna hayranlar gallım. Yumşayı veren aymen gölü, atılmağa teredon oğum gözü Yakup'un yüzünü. Ödüm, algaptır diyen soğuzap yenidem demin dürsep bilen ok. Peyaka gelen saçının eteğinden kirli der akyadı. Yakup'un yüzüne terediyen. Olam şiirle garap dur. Görsem, şiirlim gözleri korkulu tegelenip gögredi kem-kemden ıyda tetip barıya. Şu barmağına eline piyelim kaçırdı. Şiirli. Kem terden yüzümü de karamadı. Yüzün hışşalı vurdu gitti. Menem dur dedim de eňde mıydınlan. Yönümen ılğanın gün asıl yettirirler. Sınırga daymasan, on bir gidişine nerlerden sıçığına ebelyan. Öwliya yetirmen tuttum. Neretsizin en namzanı garatu, yödem sıpsak olup, bir dadaya, şiirlicigim, nem olur sana diyen. Dinlani oğum gayta, goyu ver deyip kıygırıp bar ya. Azgırılsamam olmadı. Bir etkanı samzık. Yugoşadı. Yöne aydılan söz daha yokuş gördümü, hamsıp ağlamağı durdu. Korkyan dedi. Kimden? Yankı adamdan. Men onu köşeştirecek olup. Koy hani. O sana hiç sadım etmeziydim gölü. Şiirli hötçetliğine tutup, ters tarafa akıp duruverdi ödem. Şola yerbet adam dedi. Sen onu tanıyan mı? Kakamı tutonunu, şonunu gördüm. Dede, koyverey de meni. O meni urur, kakamam urdugam süylen. Men onu kuzağıma ıssım. O tiyarlıqdan kellesini, öl yüzünü tıypalap. Korkma, hiç tadım etmez. Vayın ha, yanında men var ha dedim. Şiirli zan, kakan tutun başka bir olaymadın. Şiirli zanıgdı. Şo dede, şol. Men nurla ağalan yatağına giden seyrettim ha. Papağını çıkaranına saçına gördüm. O seni görmedi mi? Cık. Men gizlendim ha dedi. Yine şiirden elinden tutup, yor hani. Aha, ol öldürmeye buyruk veriptir dedim.
Belki atarlar ödünür. Buyruğu bir zayidenler, has aýylganjyna tutup durlar saky. Jeretliň üstüne abanyp, Ýakubyň howlukman peldepe goýşy gödeňme geldi. Bir göräýmäg onuň eden işinden göwüni hoş ýaly. Okan peldepesi bolsa, eden etmesini aklamak üçindir. Şiirli soňam aslaşyp aýakda ýeret durdy. Onu şu ýerden gymyllamada ýola seretdi. Herki diýen atlylan görnäýse, aýtgynyň bolýarmy? Şagy edip bile başyna atdy. Aýda dolundum. Gelhem, Yakup garydyr çukurga atdyr. Eliniň aýagyny tüýkürdi-de, "Ýanken suwy bersene" diýdi. Janym ýanyp duran soň, Yakubyň häzirki perwaýsyz bolan bolşany häçe bilmedim. Suwsa meňorsoň diýdim. Yakup ikirjiňlenmän. Elindäki pili ýanyma zyňyp goýberdi. Alanyny ýözüňler. Ol kuşşaň gaýrak öwürlen köregüsine baryp oturdy. "Menim edýänim şekeno" diýip adyny tutmadym-da töweregi döwri wurdum. Yatandan kellesini gözleýärdim. Ýüregim gürs-gürs urup agdymdan çykyp barýardy. Adam bir zat gözlerini ýiten zadyny saltyrak tapaýdy kim görenok. Dogry aýtjak. Häzir menne şu işleg ýokdy. Tapsamam gynanjak. Tapsagma diýen ýadym. Ýaýdan ýandadym, eger tapaýsam, men olar näde perederkem. Goşunyna 3 aý bäri gulluk edýän. Ölenem gördüm, yaralanam. Topoky derarly bedenden ýolunyp aýrylan el aýagam gördüm. Her adam bolsa, oňa söwüş meýdanyny elýär. Gümmürdi gyýkylyk galmagal, olar häzirki ümsümlükden gowy. Şunun ýaly ahwalata ilkinji tapar duşup görüşüm. Gözläp ýörün göli. Edil aýagymyň aşağı gorpatyp, düýpsi guya gaçajak ýaly bolup durun. Aýlandyrylyp goýberlennek bolup ýörüşime, ýöňümde kışşanyň her ýere degip ýatan gulpoklaryny goltuma ýygnap galdyrdym. Ýatan iki kelläni görüp, gapdaly böküp düşdüm. Ýerine şu gulpoklar ýene olara girdi diýsem, dogry meni ätýärdi bilmejekdäl. Yakuba gaýgardym. "Gel bärik." "Ýüregiň ýarlymy? Sesiň dagyna ähli. Gel saltyrak." "Ana geldim, näme dersiň?" "Gallyr hoýary. Seret näme?" Yakup säginip durmady-da. Baragadan haşşa gulpok galdyrdy. Bada-bat ýüzüni satsa-da. "Men bilen deňeşdirenine ölen arkaýyn görnüşde dikelli. Tanadyňmy?" diýdim. Onuň şu pursat maňa serediş iki kelläni görennäkden 10 esse howtarly görünýär. O ýöne durar ütmedim. Häzir uly galmagal tursa gerek diýdim. Durdy, geplemedi. Maňa aýtsagynyň baryny ýugdaýdy diýen. Deňi ýeke ýütüp aýtdy. Onam eşitmeseňem bolýar. Eşitseňem diýen pikir bilen diýsen ýoş aýtdy. Akmak. Ýatyýaz üçin ýatan piri galdyrdım-da. "Hani götür şolar" diýdim. Yakup duran ýerine butnaman, "Buyruk berýämiň" diýdi. "Eger sen şolar öllür diýip buyruk beren bolsaň, menem galdyr diýip buyruk berýän. Eger etjek däldiýsem, men gaharma saklanyp bilmän dowanymyň jüýtünden pysak elmallym. Onna birden birimiz ölmeli bolar." "Aha. Ol edil guduzlan ýaly ýigreninizi gara iş bilen howlukman ýüzme seretdi. Porso darap elime ýapyşmaga häzirlenýän ýaly gördüm. Akşamlandym. O biraz goşap, "Ýaragyňy adamlama. Onu gerek ýerine ulanarlar" diýdi. "Ana häzir tüýüs gerek ýeri-de." Ol gaýtadan ýüzüme garap, ýaňsytma öle ýylgyrdy. Soňam alady bilen böwrüni diňläp, maňlynyň diýerini syrdy-da. "Dawa gerek däl" diýdi. "Zaýlap diýnaly. Ýogsa bir kmaslyk üçin özümiz ele düşeriz." Pyşagy ýene dowanymyň kiýesine saldym. Ikimizem sesimiz çykyrman işe girişdik. Dowanymı ýeplep gapdaly taşladym. Ýogsa ol pil depmäge päskel berdi durdy. Säher salymdan köýüne ýagyň boýunyna goşamalar peýda boldy. Men elimdäki pili taşlap dessine şeýirliğini tapyp, onu oba tarap ýerdim. Ol ikindi ýara gümmediň ýanyna gelmeli. Çagy suw çörek getirmäge. Obada Osman baýyň atlylaryň bardygyny ýokdugyny bilmäge boýunaldy. Men hyýalym sapar tapyp, oňa hakyky günäkäriň ýüzüni görkezmekdi. Dolanyp mazarlyň ýanyna gelsem, Yakup ýola düşmäge taýýar bolupdyr. Goltugyny men dowanym. Bir eline pil, beýlek eline de boş sürdük. "Häni ýere" diýdim. "Bir taýda durup bolmaz. Ýör ýerimizi täzeläli." Biz tirkeşip gümmede tarapy uladyk.
Yakup arkaýynlaşýar. Sesiyetim aralygy geçip, yine köýüne ýagyň boýuna düşledik. Ulagazyň kölgesi diýmesen, töweregiň kapaslygy öňküşe bardy. Bir tapawut ýerini hışşadan ýylgyn düýpleri agdykly edýärdi. Dyýdamyzy epenimede käse çaý içim salym geçmäke, demirgazdan salkyny şemaly üstü. Yakup, "Ýöwüsmän geçen ahyry üstü" diýip käýinni. Onun guran dodoklary güne beşip akşaryp ýarık-ýarık boluşup durdy. Soňra ol ätýäs bilen töweregine garap diňşirgenni. Ümitimilik göňünden turmadyk ýaly biýinjil gepledi. "Üçgär olaýmasak, ýangy çağadan gorkuýmaz däl. Men öz pikirime gümrah bolamsoň, oň sözüne goşulmadym. Ölenlen gurrun etdim. Pahirler, diýip başymy ýakadym. Olara on garşy bilen meýser etmedi. Ýene ölenleri ýatlamagym Yakuba yaramady. Ol seňrigini gyryp, ketini gataltdy. Ýadyr ýele düşäýsek, bilem şolardan oňletmediler. Olar akmak däller, gorkma diýdim. Olar seni meň bilen bir ýerde jaýlamadylar. Asla burnuňy manatmadylar. Olar sen ýaly jelladyň gadyryny bilýändirler. Yakup haýy şäňini epledi. Sen howaýy gürlemän goýsana. Men jellat däl, men sallat. Ýylyňky ýaly meňem egerimde pagonum bardy. Menem hemmeler ýar götürýärdim. Senem şeýdenden dogry dälmi? Bir tapawdymyz, sen gydyrlara gullyk edýärdiň, men aklara. Senem öldürýärdiň menem. Näme üçin öldürýärsiňiz diýseler, senem birda jogap bererdiň menem. Adalet üçin, adatly üçin, watan üçin öldürýär diýersiz. Ýöne kim adalatly, senmi, menmi? Onuň te Hudaý bilýär. Ýetaty bir zat bardyr, ana şonu bek bellegin. Kim kanun ýazsa, adamlar şoňa adalatly diýendirler. Häkimligi eliňe almasaň, saňa kanun ýazdyrmazlar. Häkimlik eliňe geçen güni men azat diýdäge ýygyry ber. Şo gün sen adalatsyňam. Özüň bilmäkäň saňa adil lakamyny nakarlar. Sen agdyňdan çykan hemme sözden adyllygyň ýyty geler. Sen käbir sözlerini halka şeýle bir düşündirerler görün. Soňundan duýup şeýle akylly geplerini öz-özüň oturup bir haýran galarsyň, kaýyl galarsyň. Gün-günden kütelýänsiň. Onuň habaryňam ýokdur. Gaýta men hemmeden köp bilýän, akylly sözlerdiňe men aýdyp bilerin diýen pikir seni asman alyp götürer. Sen diliňden aýdylýan sözleri özüň aýtmadygyňa gözüň ýetip durundy göli boýnuňa almardyň. Menim edil şol ýaly aýdardym diýip özüň arkaýynlaşdyrardyň. Sebäbi, saňa munyň bolany ok ýa-da galada aýdýasyň diýjek ýok. Sen hemmeden güýçli. Sen güýjüňden gorkup, sen adaletli diýerler. Düşündiňmi? Yakup, men gaýdyp geplemer nöýden bolsa gerek. Has arkaýyn görünni. Men sen ýaly owadan gepläp bilmesemem. Bir zady gözüm ýetdi. Yakup, sen ýalyn sözleýärsiň. Dünýäde adalet bar. Ýöne sen ýanky adalatyň däli biziň ünleýän adalatymyz. Sen dogrulyga adalet diýjek bolýarsyň. Yalan. Ýanky adam hakyky adalet üçin baş goýan adamlar. Yakup maňa tarap ýaltalyp güleýürlüp, ýigren süret etdi. Sen bile jeder ýalym däldi. Şu mahal bir agaz öýler suwuldy. Bolýaga haryň gelmeden, men burunda bolşy ýaly aýtjakdyryn. Şu iki adamyň ikisem demir ýolda işleýän bolmaly. Yank Ulyunors, usso, Türkmenem kömekçidi. Biz stansiýany almak üçin birine poýda uratdyk. Şonda menem bardym. Hem bolundady öz gözüm bilen gördüm. Gazylaryň stansiýadan gitmänliklerini habar berdiler. Depämiz gök diýredi. Polkovnik gazylaryň eşelonyny ýetir almaly buyruk beripdi. Komandiriň buyrugy men üçin kanun, ölüm adalatly kanun. Sebäbi ýa biz olary ýeňmeli, ýa-da olar biri şeýle dämi? Menin edilýän talap näme? Kasamy göpal bolmak. Häzir bärden barsak, gazylarym gitmedik bolsalar, biz olary ýetir aljak bolarys. Olar garşylyk görkezerler, çakmışyk bolar, bir näçe adam garlar, telim aýal dul galyp, onlap bala çağı atasyny ýitirer. Beýle adalatsyzlyga men şydap bilmerin diýip, özüň gowatlaryny diňjak bolsaň, öň kasam etmän geregi ýok şeýlemi? Muňa uruş diýerler. Sen ýoksa uğurlap gaçak bolsaň gaçyrmazlar. Sen garşyň güýç ulanarlar. Şo güýji äfirmeli etdiňmi? Kanun bilen aýplap, sen ýok edip goýbererler. Sen şonu şeý diýäsiňiz bizem. Ýöne olan giden has şöktür. Stansiýa 10 kilometr galynyna
poýuz duruverdi. Görsek öňümizde reýelsleň arasynda duran ene şo ikisi. Ol gaharlyň mazarlar tarap elini tutdy. Haýdap kerkur ýalar. 20-30 ýadım aralykda reýelsiň aşagyndaky şalmanlar aýrylyp ýatyr. Bir taýy reýelsem goparyp durlar. Bularym haýdap oňurjak bolýarlar. Kim etdi diýdik? Kim boldy diýýäňiz diýdiler. Elbetde gadallar diýdiler. Maňlylaryň sapanşy diýip soraýar. Gadallar diýerler. Allah'ın adından and içip bilýärmi? Allah'ın adından bizden anlayacak bolýarlar. Olarlaryň kejeňleşip durmagy wagty ýokdy. Elle bary daýmasak buyruk ýerine ýetmäge galjak. Ýaýlymyz üýşip ýol bejermäge durduk. Haýdadyk. Bir kidem işledi. Öýlerim gudlaşan ýaly işlediler. Ýöne esli mahalymyz ýitdi de. Stansiýa gelsek, gadallan eşelony ýaňja giden ekeni. Adal soň diýeriňe uradylar görün. Günäkär şulaň ikisi bolup çykdy. Orus bolşewik ekeni. Gaptyrnak samsygym oň gulak atypdyr. Biz olar derrew tapyp soňra gitmäge durduk. Gösgön biletdik diýdiler. Näme üçin gadallar bizden oňatmaşyn. Olar adalatly durmuş kurjakmyşlar. Diňe berlerin söz bile adalatly bolup bolýan bolsa, men şonun seniň gowuz ýeriň dolduryp bereýinne. Size näme üçin ananan oklar? Ýogsa siziň eme berýän sözüňiz edil, cennet süýjürip getirejek ýaly. Yakup gaşlaryny ýystyp, bolýar da, diýdi. Siziň gözüňiz baglanygy. Siziň ýanyňyzda gyzyllar Allah'danam adalatly. Onany berin. Bizim öz adalatymyza ynanýas. Bu şonuň üçinem biz bulary öldürmeli etdik. Sebäbi olar biziň adalatymyzyň garşysyna baş göterdiler. Sen häzir biziň çıkaran hökümimize barıp ýatan wagşyryk diýerdiň. Biziň üçine şonun adalatly höküm ýok. Sebäbi biz ol hökümi öz adalatymyzy goramak üçin çykardyk. Güýç häkimlik biziň elimizde. Halan soň adalatsyz bir diýip gör. Ýönekem al bekbidiň üçin hökümi ýetmek bolar. Häkimlik elindeki on gorkulu zady ýokdur. Bir ýanky türkmeni eger stansiýanyň gaýratyny öwülýäni otlasaň, saňa da diýmellidik. Men bir de siziň adalatyňyzy ýerýämi diýdim. Elbetde. Bir gawakadyrak zat. Ýöne has adalatly bolmak üçin beýle zatlara edilýändir. Adamlar bir bolşewikliň işi. Olar Huda ýok diýip, inni öwülýäde yatan öllere de gün vermäni uradylar diýersiň görün. Gahar gadaba menen halk anara oturuverer. Halkdyr. On goýun sürsünden tapagy bolmaz. Taýaga eliň ýetse, ona nire islesen şo ýana sürüp bermelidir. Ana, ondan ölüleň aradasyny diýen biz bolarys. Adalatam biz bolarys. Ýöne bu akmak türkmen diýileni etmedi. Öldürüyorsunuz. Emma welmen beýlik etmen ýeti durdy. Şeýdem öldürdi. Yakubun soň sözleri aýdy şäheňinden öz eden işine ahmir etmeň deregine öldürüleniň boluşuna gösgöni iýgen çaňdym. Ol şoý aýagyny tutman dowam etdi. Özü mersiren bolsa da öljegine usurdy gynanan bolsa gerek. Maň aýdyşlaryna görä oň ýylyna garyn ýumruk ýaly ýetim çagy bolmaly. Bir orta alanyp soň taň edipsiň. Indi bir aklyň aýlan diýdim. Oğluna haypın geldin. Onu bilgeçlerini yeteyim koyma dedim böyle. Bir meydan böğürün dinlep oturdu soňam. Men üçin saňa meňdeş türkmenden girişe ýar wors 100% gowy diýdi başla berdi. Gapylyp zordan sakladym. Ölmedimden öňürsi oglum bir görkezin diýdi. Oglum ýadyňa düşenligine beýli işler etmedin diýdik. Gaýdyp soramadym, ýalbarmadym. Men ümitim oturup bilmedim. Şundan soňam agyz dolduryp adalat hakkynda geplen bolýarmy diýdim. Sen adalatyň ak paçşaň adalaty. Paçşa sözüni eşitip ol has janlandy. Erteden beri hakykatyny salyp bilmän, adara galyp oturan mühim zadyny ýatlarymda minnetdar görnüşde ýülmeçiň elip janydy. Häkimlik paçşaň elindeki ählimiz oňa adalatly diýdik gerek. Oňa näme üçin ýykylanma aýtdyny. Yakup janagyl jogap berdi. Ol eline häkimlik ulanyp bilmedi. Aşa rehmillik etdi. Rehmillik etdi? Ýa-şa mertebep tapdyň. O durmuş islep Petrogradyň, Moskwaň köçelerine çykan biýigina adamlary pulemyot okuna tutup, orok ýaly bordular. Gülýaly ýigitler türmelerde şüýräp gardylar.
şularam rehimlik azap edýämiň. Sen görmedik zadyň gürrüňini etme. Men göz bile görenlerden eşitdim. Yakup ýene azy ýylyp ýaňsadyjy gepledi. Dädini ikalaýyndan eşitendin. Hawa dädini ikalaýdan eşitdim. Oň özünem 5 ýyl türmede oturup soňam sürgün edipdir. Sen rehimdar padşaň müňläp adam sürgün etdi, edim ýadanmy? Men olan bolsam olary sürgün edip adary galyp bermezdim. Padşaň rehimligi şu ýerden görünýär, merkezden sürgün edeniň bilen olar näme gol goşuryp oturaýdyrmy? Ähli ýere ketel ýaly ýaýradylar. Ähli ýer bozgokdan doldy. Men Yakubyň hatan janyny ýakjak bolup gyýgyrdym. Ýaşadyn şolar, ýaşadyn. Yakup bokurdagyndan bogulýan ýaly çygyldy. Olara ölmem adlyk edýär. Gaharma doganym silkip aýak üstüne galdym. Ölüm, o saňa münasip zat. Sen näçe adamyň ganyny galdyň? Näçe biýüne sen ganyny penjaňdan ölüp gitdi, gan hor, jellat sen. Şol adamlaň köýüp giden ömür üçin saňa ölümden başga jeda bolup bilmez. Şiirli ýar ýetimden göz ýaşdyň garagyň apar. Yakubym ýerinden turdy. Dälireme, otur ýerinde. Oturman. Men oň gön gözlerini seyretsemem, hyýalynda pysa urmaly ýerim peýleýädim. O weli han sen näde ýakan diýen manyda ulum syýryp arkaýyn nur. Hayranlar galdym. O meniň nämäni küýüme getirenimi kenidem aňyny okmaka. O ýaňmasyn. Men onu öldürmeli. Doğrumun kiýsesine el toktum. Onu ýansa Yakup, arkaýyn bol. Anha pysagyň menne diýdi. Seretsem, o ýarandan gülüp ýalaňaç pysak oýnap dur. Maňlyma şaga der geldi. Elimdäki doğany gapdardan goýberdim. Namar dekeniň diýdim. Onuň hatam arkaýyn ipledi. Gördüňmi? Yara men elimde, güýjem. Indi men ünnän adalatym bilenem oňmaly bolsun. Häzir men seni aňsatlyk bilen öldürip bilýän. Sebäp eger şuny ele salmadyk bolsam, sen belkem meni öldürdiň şeýle däme? Hiç mahal jizadan typmardyň. Bir günä gan ýerde ýatýan näler? Ýöne men seni öldürjek däl. Sen sebäbiňe menim ölümden typdym. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Ýeşdip biziň şeýle. Sen öz jenaýatyňy batyrmak üçin o gadan iplemeni öwrenipsiň. Her sözüňden ganyň ýyty gelýär. Şo gan bilenem adalet döredörüni öýdýäň. Sen ýigrinji adam, ber pysagy. Hem şün bereýin. Öz ölümmi, öz elim bilen başyny alýan akmak wamy näme? Sen gorko kenen Yakup, ýalňyşmy? O gatanda odoklaryny Guran dilini ýalady da agdyny pakyllatdy. Nädip suw tapyp bolar? Gaýsy pursatyň dowamyny köp zadyň pikirini etmäge ýetişdim. Bar maksadım Yakuby typdyrmazlykdy. Onuň häzir şu jeňgerlikden çykyp gitmejegi belli zat. Ol Osman May atlylaryň obada galyn diýip pikir edýärdi. Oň göwünne düze çykylsa, eli düşäjek ýaly. Eger Osman Maýyň atlylary şu obada galyn bolsa, maňa da kim der? Giýje gidip her eden hedip eden tapar-taparyn, başga las ýok. Muny typdyrmaly. Eger tapsa köp biýüňäň başyna ýeter. Men nan tuşyny özüm geçekdiýdim. Birden ele düşäýdim. Ýylgyran bolma. Osman May obadan gidenlerler. Şu obaň bozgow köp diýip sapyrynda gelýändir. Şemi gelse göz görkezmesem, Murat Baýk bokşok görýärler. Kulak asan oklar diýen ýadyma düşýär. Gorkma ýatyberdi.